Esselamu aleyküm. Tak. Müzik tip berdatva. Mert yapmalıyım. Selamu aleyküm. Goğumusamadı arma. Tak. Davet gönder. Birazcık iyileştirmedi bilen dertleşelim bugün. Türkmenistan'da dokunmamız bilen derdimiz köp vatandaşlar. Allah. Goğumu can sağlıklanır. Arma. Oğulcuğum şunu alacak motor sürmen o var ya. Pastayan şeydi tüke. Oynak böyle ya şun için. Sakla oturuyorsun şu oğulcuğuma vererin hep. Goğumu Adnan Hoca neyli salam. O Türkmenin yağdayı var hele. O burada da karışıp bir aşamalı vallahi dine var ha. O. Onam Hudaydan koruyanlar var o bir topalım. Dinin şu tarafı var da dini doğru düşünmesen dinimizde şu kader teması var da kısmet manglay diyen tema var da adamların öz kısmetini öz yazyanlığını düşünen oklar. Allah yazanı çünkü kısmetimiz bolan ok. Bizim yaşayacağımızı biliyor olduğunu. Ol öňünden haysi yolu, haysi tarafa gideceğimizi bilen üçün yazıyor. Allah yazdı deyip biz şu kısmettan çıkma yoktur değil yani. Şol bizim özümüzün saylan yolumuzun esasında bolyanlığını düşünmeliler adamlar. Onu kısmet günahkarlayacak olsak vay onu namaz okumasak ama dünya varsak Allah diyerse vay Allah can kısmetim şeyle yaradıpsın. Ben namaz okuyacaktım sana vaat edecektim. Yani ben şeytanın uğrundan gittim. Sen kısmetim şeyle yapsın diyersin da Allah'ın günahkarı bolmadı. Şoň için adam diýilen zat kısmetini özü ýazýar. Onuň oturup şu bolýan zatlar Hudaýdandyr, Allah'dandyr, plandandyr. Dün bir gelneje wady şonu ýalak. Samsyk gepler oturan. Oho bilen kısmetimizi özümüz ýazýas. Şuňaňyzmy? Kader temasy yaman ýalňyş düşünýärler. Mesela üçün plan yerik barmadık bolsa diýi ölmezdi. Şo sözüm ýalňyş. Plan yerik barmadyk bolsa diýi plan zat bolmazdy. Ýok, bizim üçün meçhul diýmeli onu. Bizim üçün meçhul. Ölerdimi ölmezdim ol nämelim. Yani şol sonra minmedik bolsa ölmezdi. Mesela üçün minen samolýotdan bir ýere gaçan bolsa, şu samolýotda minmedik bolsa ölmezdi. Ýok. Şu samolýotda minmedik bolsa diýi ölerdimi ölmezdimi bizim üçün nämelim diýmeli bolýar. Ölerdim diýip bolanok, ölmezdim diýip bolanok. Ýöne biz maňlaýmyzy türkmen halky kısmet temasyny özü ýazyp otyr. Soňundan onu Hudaýdan görýärler da. Ol Hudaýyň işidir. Ol nämedir? Aýan Türkiýe gelip ölen watandaşlarymyzdan Türkiýe gitmedik bolsa ölmezdi diýjekmi ýani? Ol belli däl bizim üçin. Ölerdimi, ölmezdimi? Ýöne kısmetimizi özümüz ýazýanlygymyz üçin Hudaý öňünden ýazyp goýýar.
Hudaýyň öňden görjülük, ýani o bir ýaly zaman çalgasynda ýaşanok Allah Taala. Gelmişi, häzirki wagty we gelejegi, ýani geçmiş zamany, häzirkini we geljek zamany bir wagtda görebilýän güýjol. Şoň üçin biziň ýyllaşmada birazjyk din temalarda da düşündirmelim ka diýänle oturup berýän bolun hakykatdan ham biziň watandaşlarymyz gynansagam ýa Hudaýa ýükläp otýur jogapkärçiligi ýa halkyň özü günäkär edip otýur. Hawa ona şu prezident günäkär diýmesen bolýar da. Yani olum halkam değerli olar men pikirimçe on ýal pikirlenýän badyr edil garaden turup bolmady hem kişinin bolýany on ýal pikir edýän badyr ýürekden ananyp ýony köpsü asna onu milli hopsuzlygyň işgärleri we olaryň köpsü ateist mi kadýan men şu milli hopsuzlygyň işgärleri dinsiz, imansyz, Hudaýyň warlygyna inanmaýan adamlar mı kadýanlar? Gözünü açıptır, hava şu gözünü açanam şu açanla öňünde görenem şu prezident, şu Hudaýdyr diýdiler, şonu Hudaý bellediler, onuň şonu goroklukla kesip görün bir edaraň işgärler olurum. Al Milli Hopsuzlyk Komitetiniň içinde namaz okap ýören wamkar, hi bilýäniňiz barmy watandaşlar? Hi namaz okap ýörenди gördüňiz şolaryň içinde. İman ýok da, onuň size görgüljükler şu başyňyza gelse sabır edip şükür edip onu etmeli. Yani berilen ömrüňi iň bolmanda bir janyň sag edip beren bolsaň özüňden pesi gördi şükür et diýe-de beý gördi pikir et diýe. Yani bilemok. Şolaryň içinde namaz okuyan madur öýdemok. Onuň şol edarada siziň durmuşuňyzy çözýär adamlar. Şol edaraň işgärleri özleriniň kellesi boýunça şolar ýa aýdaly bir döwlet şeýle bir politika idarlaýar da, aýdaly dinler bolup gitmeli ýa dinler bolmaly diýip idarlaýar. Şoňa görä dine gawat gelmeýän zatlar gadagan edýär aýdaly. Bir döwlet aýdaly dünýäwi zatlar öňe sürýär. Ay keyp sapalygan bolmaly, o LGBT'da bolmaly, olan bolmaly, hemme zada ruhsat berip dini gysýar bir haptalan. Badan hani gallancada da baş on ýazatlar. Ýöne gynanýan birinki Türkmenistany ka düşünüp bolanok. Meçhide gidene de azar berip otýur. Agşam ara geçip köşede gidip barýana da azar berip otýur. Niýeti näme etjek bolýar? Yani näme prinsipler näme? Türkmenistan hökümetiniň prinsipleri ýok. Hemme zada da burun sokup otýur, agdyryp otýur, bilýänmi? Ol bir näli bir gücüň öňüne bir 5-10 tarelka bir zat goýorsun, oňa da agdyror, muňa da agdyror, şuňa da ede şo da. Hemme zada kulonkadaky naharlara bir wada agdyryp oturan edir şol milli hopsuzlyk. Şuňky temamyz milli hopsuzlyk watandaşlar. Milli Hopsuzlyk Komitetiniň birazajyk halka tanadalyň. Öz milli hopsuzlyk diýip aslynda tersten biziň milletimize hoply edara şol. Biziň milletimiziň geljegi üçin hopsuzlygyny ala edýäsip aslynda hop salýan edara. Diktaturany ösdürmek bilen, adalatsızlyklary görmezlik bilen, paraxorlyklary görmezlik bilen milli hopsuzlygyň bar bilýäni prezidenti we häzirki owrulary goramak. Oku ýerindäki korrupsiýadan hem habary bar, o taýdan hem paýa gelip dur. Ene häzir aýdýa o hojalygyna bir giden mollumlar, sadikler özleriniň 50 manat pul tölemeliýär. Şolar otowada gitmejek bolsaň otow diye, palta diye, yeni word diye, o zatlardan hem habarly, o zatlaryň öňüne geçecek bolan oklar. Aýdýana hemme ýerde bar. İşe girjek ozaň paraxorlyk bar, mundan hem habarly, oňa öňüne geçecek. Hiç, yani milli hopsuzlyk diýilýän edara şuna çenli näme edip billi. Haýsy zadyň öňüne geçdi. Yani milletimiziň hopsuzlygy üçin haýsy zadyň öňüne geçdi.
Barsalaram kavni etdi. Ol erkeklen gıyvat keşleri ayarlardan hem oldur ya diýer. Şon ýaly gıyvat edi oturunurlar men aýdaýyn sizem. Yani nämet ýadyr şu Milli Howpsuzlyk Edara. Hiç zat. Halkymyza bähwitli çit ýaljak peýdasy ýok. Diňe özlerini aftarçy etdirne diýerler. Hawa üçler diýip o bir neme jynlar diýmek bolan o adyny tutsaňy gelýär diýip üç harflylar diýerler. Jynlar ýalak bolup bularam arwahlar ýalak bolup Milli Howpsuzlyk Edarasyna da üçler diýerler. Adynam tutanaklar. Ay nirde meniň o üçlerde tanışym malay diýen. Musor Trapka Edara. Milli Howpsuzlyk Komiteti Musor Trapka Edara. Yekejede şunu çenli eden peýdaly işiňiz ýok. Halka da ýok, ýurdumyzda da ýok, watana da ýok. Näme üçin aýlyk alýaňyz siz? He? Näme üçin siz aýlyk alýaňyz budjetden? Näme işe ýaraýaňyz o Milli Howpsuzlyk? Görüp dursunuz hemme paraxorluklarym görüp dursunuz, korrupsiýanam görüp dursunuz, strukturan içindäki kemçiliklerim görüp dursunuz. Öz içiňizde de ýokuryk galjak bolsaň para bermeli, onam görüp dursunuz. Siz näme ýaraýaňyz wapşe? Bir wagtlar mertlerçe hakykatdan watanymyz üçin işlejek bolan Milli Howpsuzlyk Edarasyna çeýsän adamlar bar eken 90-njy ýyllarda, 2000-njy ýyllarda. Olary gurban etdiňiz. Häzirki diktatura rejimine gurban etdiňiz, türmelerde çüýretdiňiz. Innem agdy birlik bilen başyňyza ýalyjak takyp ýaşanyşyp görseňiz gerek Milli Howpsuzlyk. Milli Howpsuzlyk. Kaktus, senem hoş geldin. Öz wagtyny için ýalar, goýun wagtyalar. Okan. Alo, selamun Aleyküm selam. Nasıl? Gopsunuz am, Nura, işler olmayan sağmı? Başladı mı? Yok, var. Men başlayacak ben şu vakit, başlayacak. Evet başlayacak da. Evet başlayacak ben. Sen başladın, baktın sen tabloya baksamasın. Ne başladı mı? Yok, açmasın. Aziz halkım. Yüzümü açacak yani. Yüzümü açayım mı aziz halkım? İsten yüzümü aç korkun sana. Hemen al yüzümü açayım. Ya bana ver. Berdi Muhammedovlar. Berdi Muhammedovlar. Bir. İkinci Şam mı? Hakol. Nazar. Şagal. Mesela deyin. Sen ne adam uğratın? Şuna mı uğrattın? Bir kere uğratın. İkinci adamın değil mi bu adamlar? Orday. Men paketler ne mesela? Bir. İkinci sonam. Ben sana değil sana. Menden uzak durunlar. Mendine mendel. Men sevmeyamdan içip kalkam doğullarından uzak durunlar. İki. Men sizlere öldüren kızlarınızı, yoğdan adamlarınızı, Avrupa Avrupa demeyin, bağışlar, eziz halkım, yanlış kuran şu an. Dubai satan kızlarınızı, oraya aç başlasam var ya, İtalya'ya satan adamlarınızı, Poşa geçip duran pullarınızı, Milli Howpsuzlyklar, ministrler, başlıklar hemen deyin sizlere. Milsineçe edin sana. Uyaryan, duyuryan size. Milsineçe. Aktrislerin üstünden gizli aktris ol çıkan adamların üstünden pul geçirişinize. Götünü açmayın. Açaysam yama eret olur. Menkine uzak durun menkilerden. Sevmeyen uzak durunlar, menden uzak durunlar. Durmasanızlar, elini çekmesinizler. Men ervet ederim. Gelin, kaysın götün çatsa. Gelin, liboyunuzdan. Galanda gelin, liboyunuz. Gelin. İstediğin yere varırım ben. İstediğin yere varırım. Varmam bilen.
Bir, sizinge oğurluklarınızı, öldüren kıyızlarınızı hemesin bilyen, o bilyen. Video kameralarınızı, o sizin o hıtıropkalı, sizin kudanız var ya, bir vakta sizin kudanız da, şu adam kudanız oldu. Onun kıyızını aldınız, şey yaptınız. Onun etip duran bokunu, onun doğanlarını etip duran, çağlarını etip duran bokları var. Haramzadılar. Ha, pökküşün mü? Pökküşüne mi? Çok etip duran işlerinden bittim ben. Pökküşüne. Sen pökküşüne sen getirip bilmersin. Minister etip bilmersin. Sen ministere çık bol düşün şu derim. Ha, niye ministere çık bolan? O bu hocuk ministere çık bolasın değil mi? Onun orunbasarı. Ha? Sen kimsin ya? Kimsin lan orospu çocuğu? Kimsin sizler? Kim? Ha? Niren kuturdu Pökkücen? Niren kuturdu? Ha? Pökkücen oku uğramakta 10 klastı. 10. klas orta okuldu. Ama ne seni orta okul kurtarıp o nerede o bu hocalık nemesinin işini kurtarıp bil ya? Açsana bana. Ha? Kaçanda 2016-2017 yılında aeroport açılmıştı. Teze aeroport açıldı. O vakit onun işkarımı korkuzardınız siz Pökkücen'inize. Doğrudan mı? Kariyerlerde adam urup yençip uydurup kaçağınız mı? Kariyerlerde. Bacıgan kariyerde. Ha? Sikerin lan. Sikerin emeğinize. Tamam. Benim sevmeyemden uzak durunlar. Benim sevmemden uzak durunlar. Ecem kalkam doğrularını sevmemden tokum tiyicinden uzak durunlar. Durmasanız ben size ervet derim. Ervet. Ben Nura uğrattım. Emeladı. Uğrattım. İnde men sevmeyen bırak bolsa bana başım biraz gelse Nura patlar bütün dünyayı korkazır. Mesela aydın. Lakin menden sizlerine bağışlama yok onda. Düştünüz mü? Basacak yerinize adamınızı basmasınlar. Düştünüz mü? Bana şu gün sinema adam orada kişi oluyorsunuz mu teyze adamınızı? Kim bana olur? Ha? Şu an Nura'ya uğrattım ben. Video kamera ettim Nura'ya. Cıva kurlaştım ama ne ettim? Etçi işimi ettim ben. Ne bilirdiler? Ha? Ne bildi? Birisi Türkmüş. Evet. Birisi Özbekistanlımış. Ondan Özbeklerin tutmaşaydınız mı? Özbekistan halkı. Sizin yurdunuz hem diktatördür. Ne medyası o sizin yurdunuz? Ha? Özbekistan halkı. Ben size ayeteyim size. O Özbekçilik yapacağım size. Özbekistan halkı için. Ne kılıp sizinki? Son devam eder. Ben alıp ilk puanlarımı alayım. Allah. Arayda oturma var. Gelir. Maşkalasını haber vereyemişsiniz. Türkmenistan'ın hükümeti. Milli Hoşsuzluk gene. Yo öyle var. Emresine onu haber vereyemişsiniz. Vah men size onu ayttım ha. Bu merang da değdiğiniz şey tizlenip izine gelip özünüze tayak olup degerdi. Degiverin. Doğru diyeceğiniz. Degiverin. Bir de tağım bu yolun. Bak Nura bir müzik yapın geçsin. Bana değmen. Bana değseniz min yaşarsınız. Bana değseniz rahat yaşarsınız. Bana değseniz mi? Eret olursunuz. Bütün dünya mahvederin. Bütün dünya çıkarın. Ha, sizin götünüzde kim var? Şu an kalmadı. Putin kalmadı. Putin yok sizin götünüzde. Kim kaldı? Ha? Ha, Tayyip'e mi? Tayyip için Türkiye'de bütün millet ayağa kalktı. Mafyalar. Tezde bulup duruyor mafya ayağa kalktı şu an. Bilen de mi? Yevenler ne etti? Dinle. Ha. Yevenler neden bir sancak adını ya. Kalsın. Bu 11 video gavat geldi. Gören oldu. Geçen gün ekran etti. Svoboda'da Svoboda'daki yol kurkasıdır. Sadece TikTok'ta Svoboda'daki kurkasıdır. Şu adam Allah adamı, video kamera Allah adamı ne ettiler şu an? Svoboda bir insanı çekiliştirir. Araba maşinin içine ayını sokuşu sürüdüler. Ne ettiler? Ha? Ha? Şayol ki eden işlerin kim korkası bildi? Ha? 72-54 X5
Özüne aslında nokursun. Aslında okursun özün. Bilyen, özüne magazinin var, bir kişilik dükkanın var. Zapravkada. Minik tarafta zapravkada. Minik naçizini ayçıkta sana. Sen de şu siyomka var, şunu uğrasana bizlere. Ne bilen yok. Ne kişi var yanına. Sana 5.000 dolar için pul verecek diye aydan adamlar var. Ne muradan yok sen, veren yok şu 5.000 dolara. Ha? Götünden korkuyan mı ya? Ya o şuna sen ne bilmesin? Olara bağlıdın. Olara şu Allah yanın gören misin? Ha? Nokur. Akıllı ol selam sana, insanı duyuruşum sana. Meni adım bile vardı sana. Sen beni tanıdın sen. Sen beni tanıdın. Kimliğimi kovbildin. Vaktin seni Gagarin'da un zavodun yanında ne medin sana un zavodun yanında? Gagarin un zavodun yanında. Bilen ne mi onu? Şonda kimler girdi ortaya? Ha? Kim girsene ortaya? İyi sonunda sen bana yağma gelip ne mi dedik sen bana? Nokur. Akıllı bu. Akıllı bu. İyi sonunda aytışım. Meni aydan adam baramak tutulur. Ha? Bak saati gelenlerin de kişiden gösterelim. Meni kağıt ba. Ha. Men bara men aytım sana men şu eziz halkım aydan eziz halkım vatandaşlar dava yeter havatit öyle dim duruşunuz yeter Türkmenistan'da niye baba bir kazan nahar biçecek olsa 2 milyon 1,5-2 milyon değil bir nahar biçecek olsa bir kazan nahar sen niye de yapıyorsunuz? Amerika'da şeyiniz mi? Amerika'da o bakay bir şey bilmeyen. Onlardan düşüyor Amerika'da. Germanya'da oradan düşüyor o bakada. Etiniz yok, laşkanınız yok, tavuk etiniz yok. 1,5-2 milyon nakar bir şeyiniz. Kul ottan. Ne mi ediniz siz? Eziz halkım. Dava hvat. Çıkın svoboda. Heleyle erkek'e çıkınlar. Namusun erkeğiniz olsa, namus vicdanınız olsa çıkınlar. Yeter. Daşol, Mare, Lebap, hemen Balkan, hemen 5 vilayet, 5 10'dur. Kaçınaça bizler Berdi Muhammed'lere boynu yiyeceğiz. Kaçınaça Berdi Muhammed'e han bulaşacak. Kaçınaça. Kim olur? Bizlerine adam olur. Bizlerine Serdar Gorkas'ın prezidentçilik için nerede okanmış? Minister olmak için niye kurtarmış Gorkas'ın diplomunu? Hani şu Kur'an kitap and için neymeleri? Ha? Kanun boyunca and içte. Neydi şur? Serdar'ın and içenleri. Bütün dünyanın Avrupa, Amerika boyunca kanun boyunca içen antlar nerede? Ha? Teyze şehir açtı. Geç bulun o otaydan. Gündüzün geç bulun o. 8'den sonra 28'de adam sikeli geç bulun o. Saat 3'te 2'de geç biliyorsun adam geçiyor otayda. Neydi sen o arkadağım şehrin açan şeyin? Ha? Nerede o? Adam şey geç bulun o otayda. Şu mu senin? Arkadaşlar yok mu ya? Saat 7-8'e geç çıkıyor, sen söyle 7-8'e geç çıkıyor. Saat 2'den sonra geç biliyorsun. 2-3'ten sonra geç biliyorsun. Maşinde. Öyle. Neymiş minister geçiyor. Yapıyorlar hiç adam geç bilmiyor. Adamda canlar görünmüyor otayda giyeceğiz tamam. Kapılar aynen yapık. Kanser açık olan yok, onu etmiyor şöyle. Nerede var ya o? Nerede var o da? Bana sen demokrat ka diyorsun ha sen? Ha?
Demokrasi. Halk için. Geplese. Kanı senin şey değişin seni. Halk için diyesin. Halk vatan diyesin. Kanı halk vatan için. Aeroportun vize vesin. Sene günlük Serdar Berdi Muhammedov. Sana aydan. Kanı günlük sen migrasyadan vize getdi Türkiye'den, Moskova'dan. Günlük sen 70-80 kişini vizesi kabul etmiyorsun. Her kaysına bakarsın 300-350 dolar, 400 dolarcı var ya. Kana ulan pulunu izine kaytarsana sen ulan pulunu izine. Kabul etmesin ha sen. Vermesin vizesini sen. Nanti 350-400 dolar pulunu alırsın izine vermesin. 300 dolar vatandaş diye deport ettir diye. Olurum diye deportada nokta diye tırnakalik koyuyor diye. Dubai'da. Bunu diye konsulluğa mil çıkanı değil yani onun diye. Ağam. Tamam. Ben yurttaşından kasap etmiyorum. Ben yurttaşın demiyorum sana. Türkmenistan özünde vize için pul vereyle vize kabul ederler. 300 dolara Türk için 350-400 dolara Rusya için veriliyor. Veriyor adamlar pul veriyor vize için. Ona kabul etmiyorlar, iptal oluyor. İptal olan sonra ne diyorlar? Pulla vizini vermiyorlar. İptal diyorlar ki onu uğradılar. Bunu 70-80 adam. Turist deyip vize tavsiyettiriyorlar, pulla alıyorlar. Turistik amba, rabotçı amba. Yok, rabotçı amba, turistik ikisi amba. 70-80 adam. Sen düşün o, 70-80 adam umması para odayda. 300 dolardan kasabası ya bilmem ne çi böyle. Atakesi oğul halal ya da ne atası oğul olsa oğlum Türkiye'de de olmanın ne ama. Kakası atakesi halal olsa kakası saparmat niyası öldüründü. Niyası öldürdü. Bu kimi öldürecekmiş şimdi? Bu halkı öldürüp başladı mı? Halkı öldürecek diye. Bu öyle kakası niyaz saparmat niyası öldürdü. Bulam halkı öldürmek atakesi helal ona böyle de. Nuri, şu böyle ya. Bu halkı öldürüyor, diğerli giderini. Sessizce öldürüyor, sessizce. Sessizce öldürüyor yani. Men var ya, men şu gurlamayınken, gurlasam yeraltı üstü değiştirin. Bilen Berdi Muhammed ve Türkmenistan çıkarmaya eder nasip olsa. Ederim etçigem yüzüm etiye. Ha, sen zaman sema urdunuz amene. Değiştirdiniz am gözüm, fina ettiniz. Ha, çepelime düydünüz. Ona sıkıntı, evet çepelime düydünüz. Ayağıma bıçak soktunuz. Sağ ayağıma bıçak soktunuz. Ona sıkıntı yok. Biter gider. Bitti. Lakin Allah'ıma şükür Türkiye milletinde Kurtlar var. Kurtlar ben dostlarım. Kendi dostum var. Onlar beni alıp çıktı. Lakin sizler bundan sonra kim alıp çıkar Avrupa'dan? Ben geçsin Avrupa'ya. Kim alıp çıkar sizleri de? Kim alıp çıkar sizleri? Aysanız zamanında. 2014 yıldan beri 2018 yılca Oktober ayıca başından ne geçti hemen ayıp başlasın seyredinler. Ne haramlar. Ondan sonki eden bana gelen son haramlıklarınız. Mesela darnısına kol çeken peçetlerinize gitti sur. Hemmesi gitti bana hemmesi. Yadına çıkarman. Ha, Nazar Şagal sana aydın. Ha, sen sahırın mı? Sahırın olsa çeviş azdırak ye. O orus xeyliğinden daşet getnemeğinden süygülüğünden azdırak ye. Ha, orus xeyliğin var ya ikinci xeyliğin saklıp duran. Ondan bir çağın mı sen bilen Nazar? Oğlum çılgı firmada katej yaşıyor. Ne orada? Ha. Sizler var ya katejin özünüz hemmesi meni gidip durmanglar sizin adınızı veredim. Onun den yarısından köpe inestrasından gider. Oğlan, İtalyan, Fransızlan gider köpse. Öz adınızı verip geçirmanglar.
Uçoskoy uradan kişi bolup özüňizçe öýünde oturan ahranika işlep duran bakçıwana zada başlygyňyz näde sen soratdyryp aýdyp spontan jaňatdyran kişi bolmaňlar özüňizçe. Nazar diye nazar tanımayanlar var, nazar. Ayna var. Aynawadyň şammy şumurun kakasy. Ana şabasyň şöyle başsyň özleri düşünýär. Aynawad tanlamasynlar bular. Kızayım başlygyň aýrydy. On şöyle başsyň düşünýär. Aynawad sen tanlamaslar. Kızayım başlygyny aýry tanlamaslar. Şammy şumurun kakasy boldy. Onu bizim Türkmen onu tanıyan başka tanımadılar. Nazarın avrayım oğlu Şam'ın üstülen ne kadar olsun. Yok. Nazarınki Şam'ı şumurdan güçlüdür. Nazar sana burada deyin. Sen geçen gezek bundan 10-15 günlükte nereye gittin sen? Näme kontrakt düşdün? Pul üçün. O pulun keser mesene. Sana söz veren o yurda pul geçmez. Geçtirmem sana o pulla. Her konuda geçtirmem sana. Mesela her konuda geçtirmem. Bir ikinci sonra bana şuna jağlı bezen o yurda jağlı bezdırtırın yazarlam özüne. Başkalarım yazar, aktrisler mesela bütün Türkmen halk yazar. Sen o pulun geçittir bilmersin. Yine burada diyeyim, Nura bağışla kadı görme. Geldik arayız. Sen şu atla anıklayan mı sen şu at? Geldik arayız. Sen biliyor musun sen şu atları? Ne yapayım bilmez kalkıyorsun? Gurlasana geldik arayız. Açsana çıkarıp. Ne mi diyorsun geldik arayız? Aydın mı lan? Davay. Ağzı olsa ağzı bir, ağzı olmasa her kim öz başına olsa, her kim öz başına olsa, her kim öz başına olsa davay. Hem kim öz yerin yolun tapsın da sussun otursun öyle varsa geldik arayacağız. Aktrisler susmanlar. Çıkınlar. Avrupa geçen oğlanlar. Heleler, oğlanlar. Näme geçtiniz Avrupa sizler? Bir vakit Türkiye sizler Türkiye vaktiniz diyediniz de halk için çıktım, adalet için çıktım, demokrat için çıktım. Neredesiniz Neredesiniz lan? Hemen dilinizi içki dilini sokup dursunuz. Utanmanız mı? Halk size oyuncak oldu mu ya? Halk oyuncak olsa Allah oyuncak değildir. Allah vardır yukarıda. Allah yani cevap verirsiniz bu zatların için. Utansızlar. Yeter ya. Hemeniz biliyorsunuz ne bolup duran şu Türkmenistan'da. Levap'ta ne oldu? Biliyorsunuz bundan 3 gün önce daha şu oldu. Köyünün ne oldu? Ona biliyorsunuz hemeniz. Biliyorsunuz kendi zatları. Ben şu ayçekte şu zatları. Neme? Kendi böyle. Neme diyor? Arkada ya arkada ayağda onun üstünde de gez yani yine Bokunu çıkarıp geziyor. Onun bir çağırdı mı ya? Bir kıyızı var. Bak. Öğrenmeden. Bir şu vakit değil bu. Şu vakit kıyızı sana deyin 2016 olsa 2016'da oldu. 2016 olsa ne yaşım oldu? 2016'da olsa 8-9 yaşında da aynı oldu. O civarında var bu iş. Nazarına özüm sakırı güçlü. Sakırını keser. Sakırını bir adep. Sakırını keser. Yani prezidentin Kur'an'ın konuyu. Yok. Nazar demek var ya nazar kim bilir mi nazar aslında? Ayarlı olanın eğeri yeni bir ayar taklar üstüne geldi. Nazar diyen kim bilir mi aslında?
Nazar Berdi Muhammed adam eden şu. Berdi Muhammed'de okutkan şu. Düşünme. İnistitüsü çıkan şu adam şu. Nazar on nemen nemen şey Türkmenistan'da gelir produkt uğruna başlığından böyle şey produkt uğruna gelenlerden yazsın da şu adını. Produkt uğruna gelir ha. Şu an başlığı oturdu. Zagazirdel'de neymiş o? Zagazirdel'de başkası var ha. Telkişiler. Yok yani yakmandır kıymet. Короче, devam eder bunu. şu an başlığı oturdu adam zamanında. Berdi Muhammed'de şu adam eden şu okutukta Berdi Muhammed aslında otursa Turya adam şu. Şişe. Bence oğlan şu. Onun sözünü geçip bilmeyen. Ha, çağasından, dayısından geçer, vazgeçer. Lakin nazardan vazgeçme, nazar onun hemmesini yıpırım. Bir çeken aşağı düşür attı oraya. Son için ama kayını silik etmedi. İkilik ne dedi? Ters çevirip bilini aşağı ediyor. Ters çevirip bilini aşağı ediyor oğlum. Kaysını sorup Lara eniz kalkım. Kaysını sorup bildiniz. Sordunuz. Kaysını çıkıp bilen. Devay çıkan ağzı yolu çıkanlar. Hemen 5 vilayet 5 doğum çıkalı. Tamam 4 doğum devaydalı. Kırsımot ayrılı, kırsımot yumurtlar koşmalı. Olur şan böyle şeyler. Sen hem mesela orada dengiz bazar, turizm yerde onlar bay yaşatıyorlar. Her konuda bay yaşarlar. Orada Avrupa kop yurt dışına gelip yaşıyorlarken, yurt dışına yaşayıp duran adamlar cahiyken, kvartalans yaşıyorlarken, özleri olmasa kvart yaşasın, pul top duran, yurt dışına gelip duranlar baylar ken otayda. Yok değil, bilyen. Kırasın otukken ona baylar. Türklerin ba, Angilizlerin ba, İtalyanların ba, Fransızların ba. Onu bilyen. Lakin davay çıkalı yeter. Tamam. Daha şozu bilyen. Bak daha şozu bilyen. Ben daha şoza git gördüm. Gece Svetyov koçalarda. Bir. Yol del. Levap'a gittim. Levap'ta yol del. Koça Svetyov 2. Banisesine git gördüm. Banisese del. 3. Daha şozuna marın. Kem hemmesin hem şu. Neyinisin de? Yeter. Çıkın ortaya. Namusunuz, vicdanınızı bozsa çıkal davay. Bizlerin berde uğraşıyoruz, kıyınacağız, kösünüyoruz, seviyoruz, özümüz için. Geleceğimiz ya da alın vatandaşlar ağırlık bilen. Geleceğimiz bizim elimizde. Biz yazmak istesek yaz. Şu adam Türkmen halkı tarih yazıp oturuyor. Men size aydayn şu wagtky bolan wakalar gelecekde tarihe giren wakalar bolup dur we hatta Türkmen televizyonunda beýleki käbir güýçlü Hollywood ýalnamelerde de kino edebem çıkararlar belki. Şoň üçin ornuňyzy ýeriňizi alyň häzirden. Men size aydayn tarih ýazyp oturýar we bu Türkmen halky ömründe görmedik cepasyny çekip oturýar. Şoň üçin watandaşlar biz şeýle bir ýurtdan gelýäs, maşynyň, awtobulagyň reňkine çenli garşýarlar. Biz şeýle bir ýurtdan gelýäs, biziň pasportlarymyzdan berilen ok özümizde. Zagran pasportlarymyz almak görgüli ýurtdan gelýäs. Biz şeýle bir ýurtdan gelýäs, adalet diýilen zat ýöne ýokardaky iki dowdanyň arasynda we
Yani iňärkisi özüňiz görüp görün zatlaňyz, bunu size aýtmak gerek gel. Ya bir propiskaňyz ullakan mesele, bir emlak satyn alyp bilen zok. Ýurdun içinde bir ýurt baýaly ýurtda ýaşaýar. Erdin ýurdun içinde ýene bir ýurt bar. Yani 4 vilayeti aýralap, kemsidip, gyralap, itekläp duran Aşgabat paýtagyt bar. Bulam hakykat. Yani Aşgabatyň eýleri ýalap bolup, bizi halky barmak istesegem, ýaşamak istesegem, emlak almak istesegem hukuk beren ok bize. Bu ýurdun içinde ýene bir ýurt baýaly. 29 iyunlu Gurbangulynyň dowulan gününde tutuş Aşgabatyň içine girip bolanok diýip. Buna nora gepin getsem. Berdi Muhammedow. Prezidentelo bir abişine minister. Değil mi? Halk iziz halkım. Näme sebäpden o giden administrasiýany çağırıp bakışçılar çağırıp, aydımçılar çağırıp. Sebep kim o? Ha? Lenin mi? Ha? Kim o? Mesela arap burma. Nora gepin geçsem başlayda. Saparant näme etdi özü? Heykelle duracak dedi. Heykelle ayrılmayacak dedi. Önkülük bolacak. Hemme bütün Türkmenistan'da heykelle bu Niyaz heykelle ayırdı. Üstüne musu döktürdü, musura dıngdırdırdı. Bular näme etdi? Şu özü kalkasını oğlanca şiza etdi. Gördün mü? Sen kimsin? Sen ministersin Näme hakkın bak halkın puluna inestranat milyon dolar berip de çağırma hakkın bak. Näme sebäpden? Näme? Cemal Safarova. Cemal Safarova. Sana deyin. Cemal Safarova sana deyin. Göze Çağılıyova. Hacı Mehmedov. Yine bir iki sanatçı var. Onların adını verecekler şu an. Onların götünü açık olsa onların adını verelim. Sizler näme sebäpden Ogosket atelde yaş kız bak kızları aydınçılarını oturup keybettiňiz. Soňunda yaş kızları taşlap gaýtdyňyz. Näme sebäpden? Cemal Safarova tutmuyor bilen okmu näme? Onu bilýär. Yo, Cemal Safarova bilýär. Cemal Safarova Cemal Safarova 90-njy ýyldan beri bilýär. Gıyza gelen vakti gıyzları görüyor. Çehpin ayla, sağın ayla, arkan ayla diye arkasını göre, götünü duruşunu göre, zayıflayamalı göre, figurasını göre anlaşına raspisyanım nakar yedirttiriyor, anlaşına figuranı saklattırıyor, anlaşına yediriyor. Cemal Safarova, senin öz elinden, öz sağ elin oturan hele kıyacağız. Menin canacan dostumdur. Düştün mü? Göze Çağılıyova. Ben senin yan komşundım. Çoğunda açıda yan komşundım. Sen beni iyi tanıyan sen beni. Doğru değil mi? Akıllı olunlar. Hacı Mehmedov. Yetmedim sana. Bastıran aydımçılarını. Näme gerek sana? Näme şahrat gerek? At kazanıp olmadın. Hiç bolup bilmeyen. Sen kasoyunu ayak ise bolup bilmeyen sen. Hacı. Doğru şu, doğru. Hakikat şu. Zahirle ya yeri. Zahirlamalı beter, onu bastırtırıyor özünden güçlü çıksa bastırtırıyor. Ya. Ha.
En sonunda şu bir kıyacağa çıktı bilen mi? Türk'ün bir aydın vardı, bir Türk aydın da yarıp çıktı. Son şey çıktı, bir oğlan çıktı. Xor aydın. Gasanov'un aydımın aydı. Xor sesi, talantı bir oğlan çıktı. Olur ne mi sen ne mi sen olur ne mi yaşağılıda ne şıkıysa ne mi anladık Allah'ın basının. Olur ne mi sen düşmançılık eden. Hacı sen bir vakta bilen misin? Hacı erken stüdyo vardı, erken stüdyo vardı. Senin şunun başlığı senin götürmez seni. Senin şu seni patateşki etmedi mi haramzada erken stüdyo. Ha marda. Hacı haramdı da pelvanam şu erken stüdyo götürdü, selam şu götürdü, alıp çıktı seni. Dün bütün Türkmense tanıtan şu rasileri. Eşek haramzada. DJ Vega vardı. DJ ile bir zat vardı. Ona gitti oğlan. O ağlancı. Kel bakışları vardı. Erkek stüdyo. Kel kişi bakışları, marla bakışları patateşkeli götürdüler. Ha? Haramzadılar. Ne burası da? Kişisine 5 tane pul düştü mü? Götünüzü kısın ha. Akışın ne oldu? Avra hiç kim kaldı? Akış kim o? Nur Muhammed Kasoy vaktinde uğrattı. O tuvalet bok dedi. Hakikat etti. Bok tuvaletken. Kasoy uğurdu. Hava. Vaklen poyuzda yüzün tükür. Poyuzda. Doğru etti Kasoy. Doğru etti. Akışsak barıp bir vakti Zonsk aydım dedi. Muşko aydım aydı. Nuruşka var. Nur aslında mesela çağrılarında Nur Muhammed adın başına yorsanız spekülasyon yapılıyor adamlar. Sebebi Nur sen muradi gala. Men gurlasam bana hadi gurlasam. Kendi gurlarım da lekin haramzada Türkmen halkı haramzada ne çok haramzada biliyor musun? %80% haramzada. %100 değil mi? %80 haramzada. Ne yapacaksın? Ona dikkat etleyen %80 haramzada. 200'ü oynuyorlar. Hemmesi ben aşk kardeşlerim benim karnına dostumun dostu yeğenim tanışı. O bunu tanışı. Bu bunu tanışı. Utanın ha utanın. Yeğen. Sizler yeğenin tanışın, onu tanışın aytman besedinler. Şundan geçsinler. Ertesi şundan kazanan 5 tane pulunuz, 5 mal kazanan pulunuz. Ertesi size ağız bir olsanız 15-20 mal kazanırsınız şundan. Halktan kazanırsınız. Halal kazanırsınız. 15-20 manat. Şu an kazanırım 5 tane pulunuzu, haram pulunuzu. Erte halal 15-20 manat kazanırsınız. Halal. Oy onu ne de bu hafta. Bravo. Kökenmeli. Emmemiz Arabiyelik filan kökenmeli. Bazılarına durmuşlar bu şey. Bak serisi bana da. Ağam diye ağamcan şu an SMS yazdım bana seyret. Ağzın kan yum diye kan gurlama diye çok bana can ettiler deyipti o. Milli Hopsi KGB Elvide Fırkatura hemen billahi hemen Niday bok doğanım ecem kakam çağırasın niday bok hemen mahvederim. Mahvederim. Ya doğanıma can etsiniz billahi edeceğinize billahi çağırayım sana. Şu an bana yazdı imodan. Ecenizi plan ederim billahi. Niday bok. Her kimin çağırırsanız ya yolunu pes getirip verirseniz hemenize yukarıdan aşağı çekerin yok ederin mi? Yok etmeyin. Yukarıdan aşağı hemenize götünüzü bokunuzu açar kim kimi iyisi iyisin umuruma değil. Basılsın basın. Ha. Basılsın ne olsun?
para horga, başlığınıza, melfinize, hammasını götünüz açar. Davay. Men doğanım, ecem kakam, korasın da, koramasan hemen başın yanarım. Açık kuruşun. Açık kuruş ve açık diye mesela, gönü diyen sizlere. Ha. Bursan sen bir şey edin. Hitrokkalı. Sen kimsin ya hitrokkalı? Bob sen özünçe mafya olacak olan berdi sen Türkmenistan'da. Ha? Bir vakti senin doğanın mı kakan mı kim şu bir vakti mafyalan şiş Türkmenistan'da bul kalanda mafyalar basıp gidende senin doğanın kakın kaldı basılman. Sen kimsin Kazyol? Kim var mı? Sen öz gepin yes tapya Nuraga tapya. Götüngüzü kısın. Bir vakti sana kara bir gep açacak. Bir vakti sana birse niyaz doğurdu nemede aydandır tekebazlarında apornu vardı bir vakti. Bilenden mi? Ha. Şu aporunda sana içeri gelem sana bir saydan da götüne sigaretin götüne bassan yakıp diyor aydandı. Kıtırofkalı. Şunu adına düşür şu günlerine. Akkamcan dedin mi şunu? Akkamcan bağışlaydım. Oğlunla 3 yaşı uldu şu oğlan aslında. Maşladım yok onu ben. Nora sen gurlaysın. Ben Böyle. sesim yapıyorum oturuyorum. Böyle yapacağım. Talip hoş geldin bu arada. Sana da bir söz verelim. Selamun aleyküm. Adam. Mena dinleyin şu nara pakara. Hoş gördük. Ağam ne mi yiyek, ne mi içecek? Aytsın şu biz yanlış bir şey mi? Kim? Ben mi? Talip oğlum selamun aleyküm Talip. Aleyküm selam. Ne mi yedin, ne mi içtin ağam? Men berde ne yiyen ramaşkı içen çay. Ne mi ısmalak yiyen, semizot yiyen. Oh. Yaman boş geliyor. Daş doğratın. Neden alayın bunu Türkiye'den? Ya az ifin alma ben sesim yaptırırım ben bir iki dakika. Yap onu. Ya Türkmenistan'ın içindeki edenettilikleri var. Dağ arası dağdan açtı vatandaşlar. Yakın vakitte bu zatları atlar, familyaları bilen hava delil çöplemek kıyın. Delilliğinizde hani deliliniz var mı diyeniz. İnverkisi Türkmenistan'ın hükümetinde hükümet dükkanının önünde bir giden novat var biliyeniz de. Hani şun delilli. Be. Favori edilen ayberman. Şimdi şu dükkanın önünde duran barın gidin hani delil uğradın. Hani şu olur ya lan farklı olsa. Ya da çilme novata duruyorlar çilim paylanan vakti. Hani barın da surat alıp çık dışarı urda iyi verecek olun. Taksto siz bizim ağzımızdan çıkan sözlerim delil hükmünde kabul etmeli olyanız. Esasen amine şu kaktusun aydiyan yurdun içindeki bolon zatların kökladığını söz bilen aydılanla %100 olmadı da %80, %90 doğruluk payı var otayda aydılan zatların içinde ve mena köpsünün atlarından bilecek gel. Olur bilen iş çalışan, şolar bilen gatnaşan, şolar bilen bir vaatlar tirkeşen adamlar biliyor. Ve o adamlardan çıkıp aydan vaatı ondan seyredin siz. Nehilek, neme duruyor. Binamız olur kan yaşında, binamız olup binamızlığını aşıp giderler. Bidiyaların yanlışını gözleyip görsünüz da otaydakilerin bizde bir olsa olurdu 1000 tane yanlışlık gördüler. Yani biz aktivistlerde de yanlışlı derler. Biz hem Allah'ın benneti yanlışmaya da borçlu biz aslında adam çünkü. Yani olur bizim yanlışımız dine özümüzde de yani yetiren olsa olun tutuş yuğurda halka yetirip oturuyor. Ne Cemal Saparvan yanlışlığını öz yanlışlığı diye pasav edip olmadı. Şu medeniyet iş yerlerinin gıyızlarını yukarı başlıklara
paylayanny, suçunyorluk edýän bilmeýän ýok. Gurban uly alagada şoňa bir goşky düden bolup, şoň adyny tutan bolup, öz nemesiniň propagandistynyň nemesine eden bolup, bu zatlary watandaşlar hakikat ýani. Ya Mulikov ulanly Mulikov birden jenaýat işler etdirdi. Ýöne onu jenaýat diýip hasaplamady Gurban uly. Onu jenaýat diýip hasaplamady. 10 gedek berkenç berdi, basmady ýöne. Hemmesem halka garşy edilen jenaýatlardy. Mysal üçin yegenleriň alagadan bir gaý işini tutup urmagy, ya üstüne sürmegi, bu jenaýat. Ýöne onu Gurban uly Berdimuhammedow jenaýat diýip hasaplamady. Jenaýat diýip haçan hasaplady? Haçan özüne biwepalyk edenne. Özüne garşy, özüne ikilik edenne onu jenaýat diýip hasaplady. Haçan halka garşy bir iş ýalňyş görenne, özüne on berkenç görmeklik bilen ýetindi. Ve işden hem ayırmadı şo wagtlar. 10 tanak berkenç näme diýmek? Aslına seretsem berkenç üçüncü duýduruş diýmek. Yani berkençden soň onu işten ayırmaly. Hem berkenç vermeli hem işten ayırmaly. Berkençe 10 gedek berdi. İlki duýduruş berilýär, soň kenç berilýär, soň berkenç berilýär. Ýöne görşüňiz ýaly halka goýurylan ýalňyşlykda onu jenaýat diýip hasaplanan ok. Türkmenistanda siz şolar ýaly ýurtdan gelýäňiz watandaşlar. Siz şolar ýaly ýurtda dowuldyňyz. Biz şolar ýaly ýurtda inni çağalarymyza gelejegimizde nesilimize şo ýurdu goýmaly. Indi oturup serediň wyjdanyňyza da sora görüň. Ve ýurduň içinden daşyndan bir giden telekeçi bir biznesmenlerimiz var. Bizim halkymyzyň arasynda gezip görler, özlerim ýurda da bar bilen oklar köpsi. Ya da ýurduň içindäki bizneslerini elinden alırdylar bir böle onu. Bular hem goşulşyp bir zat edibereli diýen oklarda seredişi otyrlar. Goýunam seredýär ýatakda. Şu öňünde bir gözüniň öňünde bir goýuny soýup dursaň bolýan seredip durşol. Reaksiýa bildirýänler nol reaksiýa. Ýa sen goýundan tapawatlykda bir beýinli bir zat beripdir ha. Sen görüp otyrsyň, senden bu beýlekler, senden başgalar elinden emleýän alyryp otyr, biznesini alyryp otyr, türmäge basylyp gidip otyr. Gözüň bilen görüp otyrsyň, sen olardan üç goşup bolaryny öýdüp näme garaşýar? Han aklyň, han bu kelle akly nirde? Akly nirde ulanmaly biz? Eger şular ýerlerde ulanmajak bolsak adamlar. Yani goýun akly etmän soň seredip dur. Öňündäki goýunyň pyçagy gelip päder kesiljek bolup durany. Ol goýun çünkü onda olar ýaly akly ýok. Sen adam seniň elindäki biznesini allyryp dursun. Ne aýdyp berip otyr bir giden neden ettilikleri bolan zatlar. Sen özüňem şo ýola baryp oturanyň görüp durubam, ýene de ay men goşulmaýyn. Ay meniň aňarda maşgalanma, garynlaşynma, ýa plan näme? Ay ýok onu. Haçan düzelmeli bu zat? Nädip düzelmeli onu? Her kim özüniň bir zadynyň gorkup oturjak bolsak, bu zat nädip düzelmeli? Sen iýmeseň o şarpygy, men iýmesem, ýene biri iýmese kim etmeli? Kim düzeltmeli? Şoň üçin watandaşlar yani esasen ýurduň içinde ýaşaýanlar, o bir de diýýäňiz o käwag. Maňa diýýäňiz aýny hany sen ýurduňa da gelip bilmeýän, näme de? Vay barp bilmeýänme begenýän vay. Barp bilmeýänme ýa-da barp ýaşamajakdygymy begenýän. Şu sistemde ýaşajak gel. Gurban uly wakara tim bole ýaşajak gel. Barsama düzüp ýaşajak. Düzüp bilmeýänem bolsam şolaryň baýerinde men ýaşajak gel. İki sanak barýan. Ölüm bilen ýaşaýyş ýaly da meniň Türkmenistanda bolmam diýmek. Gurban uly Berdimuhammedowlaryň rejiminiň bar wagtyny men ýok diýmek, men bar wagtym olar ýok diýmek. Men diňe şo şertlerden ýaşap bilýän Türkmenistanda. Çünki maňa geregem däl ol. Oňa ýaşaýşam diýip bolmaýar. Sizde oturmak bilen siziň näme malyňyz amanatda durar öýdýäňizmi? Janyňyz amanat bolup durar öýdýäňizmi? Durar öýdýäňizmi şo taýda kime amanat etjek? Adalatamy? Hadiýetami? Berdimuhammedowyň guran rejiminimi? Hijiňiň kim aman galmaýar men size aýdaýyn. Hijiňiň kim galanok? Siziň başyňyza ýetýär minister derejesindäki
kabinet ministerleri Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary ýaly ýokary wezipelerde prezidentten soňky ikinji adam diýilen wezipelerdekiler türmäge gitdi. Siz kim bolsaňyz? Siz kim? Hani öňkü wezipeler nirde? Nirde şu wagt? Aýyrlanlar. Men häzir atlary bilen aýdyp biljek gelýär, bu atlara düş bilýänler gaty bu bilýär ýurdun içindäki ýokary wezipeleriň düplüge gören kemçilik täýaply diýip soňundan türmäge ýiberilen hemmämiz bilýär. Düplüge gören kemçilik täýaply diýdi, türmäge gitdi diýmek şo. Beýlekileriň hem näme bolany beldi. Kim bilýär akça nirde şu wagt? Akça nur diýär ki beýleki Uson Epesow ýokary kaýatyň başy Milli Howpsuzlyk ministri Anaýew aýrylyp gitdiler. Hemme nirde şolar? Bir wagtky migrasiýa başlygy onuň öňkü Ýaýlym Merdiýew wady onuň birgeden ministr nirde kim bilýär? Haýsyňyz bilýäňiz o. Haýsy şolaň pensiýa çykyp gitdi. Tak što vatandaşlar yani gereksiz diýetdiler o. Şoň üçin görüş alyp barmaly. Taýak özüňe degende garaşmaly. Degmäke başlamaly. Degenden soň sen galarmyň, galmadymyň, o janyň ýetermi, ýetmezmi onu biljek ýok. Bard kurortda diýe. Yani bard kurortda hawa. Bak Nura Samra deyin. Hem ez halkım açıkta bütün halk aydan. Bir vaktlar şey vardı adını söylesin. Şey vardı. Levap virüs vardı koşun generalı. Şu an turma bastılar. Niyaz doğurdu bastılar. Sonra bu doğrudan çıktı. Sonra çıktı zayıftı. Çıkan sonra Namet çıktı zayıftı. Turmadan çıktı zayıftı. Turmadan çıktı zayıftı. Sonra Kurtuldan cayı aldı. Kurtuldan zayıftı. 2 ile son 2 ile yeter etmez. Bunu şey yaptılar. Reski içeri aldılar. Nem septen. Ne septen aldılar? 2 yıl içinde. Ne yapacağım? Ha? Açsam ona şey halkım açsın, halkın özü açsın da. Ne yapacağım? Önkü koşun general diyor aslında. Ne sordu? Türk kahvesi bir tane. Türk kahvesi. Nasıl olsun? Sade. Dümyan olsa, görüşmeyen olsa, beter olsun. Ha? Ne yapacağım aldılar şunu? Şunu aldılar, içeri attılar da, içeri attılar, yoğun gidiler. Şu adam 62 yaşındaydı şu adam. Adam içinde oturup çıktı, turmadı, oğudun tepede oturup çıktı şu adam. Bastı dazvanaka oturdu. Kurtuldu, köşe kurtuldu, tezde ilk politikada cayı vardı. Onun cayını yıktırdı, onun oruna çıkamak cayı verdiler. Olam nerede aldı? Yazı çizip zayıdip aldı. Evet, Ha, olam bir karamda yok değil. Olam bir karamda da gitti. Düşünmedim. Hiç vardı ya bazı ministeri şu an bastılar. Böyle kör oldu boşaltmadılar ya adam. Ya bakın nasıl ayrı plan görüşmeseniz Düşünmedim. gereği novatı yeten o darağacına akıl şey alayım. Novat manovo darağacından akıl şey Novat manovo minister olsun, bay olsun Gurwan ulat hayli mitliyan olsana şöyle yaşayanız olmasa da yaşak sen yok. Gurwan uling nemesinde vatandaşlar. Siz şoňa diňe arkada şöhret diýip bilseňiz yaşayanız bolmasa da şo ýurtda ýaşadanok. Siz aslında Türkmenistan'da ýaşaňyz. Siz aslında Gurwan uly Berdimuhammedowlaryň maşgala ojagynda ýaşaýanyz vatandaşlar. Siz öz öýüňizde ýaşaňyz. Siz Gurwan uly Berdimuhammedowlaryň öýünde mihman. Şonu indi bilmeli bolýaňyz. Eger siz şoňa razy bolsaňyz, onu ýaşaýberin. Bagtyňyz gül açsın. Vatandaşlar.
Eger siz şuna razy bolsaňyz, Berdimuhamedowlaryň maşgalasynda ýaşaýas diýen bolsaňyz. Kanun ýok, konstitusiýa ýok. Konstitusiýaň agzyna tükeýin diýerler we meniň aýtjanlarym tasdikleýärler. Çünki bir ýurtda kanun, konstitusiýa, adalatly saýlawlar bolanyny ýurt diýilýär oňa. Ýurt bolmak üçin strukturalar işlemeli. Meclis, deputat, kanun, konstitusiýa işlemeli. Ve bu sistemin içinde de hasap verilmeyen hiç kim bolmaly. Prezident hem şoň içinde. Prezident hem kanuna boyun bolmaly. Prezident kanunun ýokarda däl. Prezident gaýtam ýerine ýetirji häkimetiň iň ýokarkysy bolup birinji ýerine ýetirmeli. Olam kanuna da hormat goýnak, konstitusiýada da hormat goýnak. Siz Berdimuhamedowlaryň maşgala ojagyna ýaşaýaňyz. Ödem mihman olup. İslese Granistan açya, islese yapya, islese Aşkabada salanok, islese maşinin renkine karar veriyor. İslese sizleri ölüňizde de daşar ýurtdan getiren ok. Onun üçünkü. Nura, bir açık bolem da. Talifi sonra berer, talifi gurrasın, talifi bir şey verir, talipini näme diýär, näme goýýar bu gurrunda bu gepler üçin. Talifi bir jogap berer. Meniň kakam ministriň orunbaşardy şonu azap berip kellesinden opokul bolup öldü diýär. Temirlan görüş. Talip, Garada durmaly. Talip sen näme diýän Talip? Dost. Ağam näme diýen? Men senin diýen sözlerini eşitdim, öňüm eşitip öňüm Aşgabatda ýaşaýan olaryň garnaşlaryň datlaryny eden etdiler, hemmekim bilip otyr. Yani bu Aşgabatda ýaşaýanlar has gowy bilýändir. Çünki bularň ýanyna elne wadiçiler wa wadiçilerin dostlary wa bilýän her kim gurleýär da, onuň ýanyna gurleýär, bunyň ýanyna bad gurleýär. Men bu zatlary gowy bilýän, gowy bilýän. Hökümet adalatly bolman soň ýol başdy, şeýle zatlar bolýar, garnaşlar eden etdiler. Deňlik ýok adalatly, öz garnaşyny üçin adalaty saklap bilmeýän adam ýurdun adalatyny näde saklasyn? Конечно, doğru aýdýan. Adalat diýilýän zat bolman soň da onuň öýü ýaly bolup galýar da. Aýna köp kişiň hojalygyny diktatorlyk var da bilýän, men çözdýän bu öýüň içinde, men karar berýän öýüň bizde aterkil maşgala bolamyzsoň. Bizim Türkmenlerde en esasy sözü, en soňky söz aýdýan erkek adam we şol öýüň mysal üçin iň uly ýaşulsa kim bolsa, baba bolsa, baba, ata bolsa, ata şoň sözü geçýär da köplenç. Indi bizem şonu seredip görsem, deňeşdirip görsem, Gurbanyňoly Berdimuhamedow şu Türkmenistan öýüniň maşgala başysy, atasy, myşyn bizem şonuň öýünde mihman. Şo näme diýse şoňa göre ýaşaýar. Yo, Nura, Tuvalete gitmediyse de gidemiz ok. Tuvalet danit şu attıysa gidemiz ok. Taklap çık oturuyoruz içimizde. O. Ağzı bir korkusu yok. Dağa doğru yaz poliniyoruz. Şunu ağzı bir yok. Karadan terede oturuyor. Nura, sana burada dinle, sen gepin doğru. Hakikatta. Ne için her kim öz öýüne, Türkmen halk öz öýüne, öz hojalygyna jogap berip bilenok. Şoňa düşünemek. O bir näçe her hojalyk özüne kanun boýunça demokratik kanun bar. Hem atba bizim kanun boýunça näçe terbiýet edenok, näçe soranoklar. 2. Goňşuma näme bolsa maňa işim ýok, olurmy? Ole olmasa olar. Eziz halkym, etmeňler bulardy, etmeňler. Şuwa senin goňşuňa geldimi başyňa? Sana gelir. Sana gelmese sen doğun karındaşlarına gelir. Düşününler. Etmen övüşünler. Ayaka dikelingler. Şu an en belki 2019-2020 yılda barın Türkmen halkı Musur'dan Bakkaş çöplüğüne adam bardım Türkmenistan'da. 2019-2020 yılda vardı mı? Vardı mı? Kim aytsın ben? Kayıt Türkmen halkı ayt bile 2019-2020 yılda Türkmen halkı Musur'dan Bakkaş çöplüğüne ayt bilmez. Başladı 2022'den başladı 2024'de geçti var. Musur'da adamlar Bakkaş'a
pivo kuttu, şişe toplap başladılar. Arık şişe toplap başladılar. Bizler 5 milyon, 5-6 milyon halk dünya boyunca baylığımız dördüncüdür. Kuvveti serdinler, Dubai'ye serdinler. Bizlerin az halkı. Ne bay yaşıyor? Bütün dünya en bayılan bir şor. Bütün dünya şona var işte. Germanya halkı şona var işte. Dubai'de Fransa, İtalya, Amerika halkları şona var işte. Dubai'de işte hemen bütün dünyanın baylanmaları yurtta şona var işte. Ne mi sebepten? Bay yurt. Halkın neydi işte? Halkı ayrı hali bir aşağı halk han gibi yaşıyor. Ne Türkmen halkı yaşayıp bilen olar etmiyor. Ne mi sebepten? 5 milyon 6 milyon halkı var. Ha? Şu an hemen üyünüzde bir her çağınızda diyeyim üyünüzde her çağınızda bir maşin olmanı. Her çağınızda cayip olmanı. Kayıs halkı cayip her çağısında. Kayıs halkın üyünde kaptanla bir 100 pulu var. Şu an sorayım da indi 100 olur mu indi bir 2 milyon 3 milyon 2 milyon 3 milyon mi? Bir 10 milyon kaptanın üyüsüne halk var mı şu an Türkmenistan'da? 10 milyon kaptanın üyüsüne koyan pulu var mı Türkmen halkın? Kayısında var. Dinle Türk'te işleyen, Moskova'da işleyen, yurttaşın işleyen adamın halkın üyünde pulu olmaz kaptanında. Yo, onlar Başkasının pulunu seret yürüyüşe edilen siyaset ana taraftan. Aslında Türkmen halkına var. Yok sen düşünme sen. Yo, ödeklencin öde edibiliyor. Adar vermese. Yonu bulun derdi. Şol postu saklama. Yurt Ya onun için böyle bir iyileştirmedim çok ay men kazan bilen men tapyan ha her kim ödünü biliyor. O yurdun içinde şu an git Garav metrağına git Türkmenvalla etrafına git yolutunu tavadara kuşka git daha şovudun tet küleceklerine hiç oyunu eklenç girmeyen pul girmeyen hocalıklar var. Bu atları bilen oklar diyor oturan yerinden ay sen kazan bilmesen ne mi? O ya Yokor bilimli olup bar yan olun. O git bazarda kaltak sürür. Oho men yokor bilimli olup kaltak sürayım men men 4 yıl 5 yıl yöne şonçun okudum mu men. Para veresim gelen ok girecek gel o nime işine hükümet işine. Para vermesen alan oklar. Şeyle almalı. Ne için alan ok. Bir giden yanlışlıklar var yani bu zatlan öyle yürüyüt edilen birin yani Maşkala başçısı, yani hocalık başçısı, Türkmenistan'ın hocalık başçısı, Gurvanoglu bilen oğlu ikisi dine öz postunu goramaktan başka iş eden ok. Şonu görkezýärdi. Öz postunu goramaktan başka halka behbitli iş eden ok, etçegen bolan ok. Näme bolman sen yurt başına gelen bolsaň, eger sen özüňi prezident diýen bolsaň, respublika diýen bolsaň bir ýurda da, onuň konstitusiýasy bar diýen bolsaň, näme üçin sen onuň haklarını, hukuklarını veren ok. Näme üçin etmeli işin eden ok. Sen iňwerkisi banklan işleýän ok. Banklan öde etmeli işin eden ok. Migrasiýon slujbaň öde etmeli işin eden ok. Pasportlary wagtly-wagtyna bermelimi, ýenetmelimi onu veren ok. Pul vermesen hiç bir edarada işleýän ok. Onun bilýäşäni diýär şunýaly. Meniň diýär budjetnikdäki edaradaky işgärlerim diýär korrupsiýa etsinler diýär. Etsinler diýär. Zato maňa hyzmat ederler diýär. Onun halkam gazananny eltip berip dururlar şoňa. Gazananny eltip berip dururlar. $1000 bermelem bolsa para, 2000 vermelem bolsa, 3000 vermelem bolsa gazanyp ýygnap getirip gene şoňa berýärler. Ýygnap gene getirip şoňa berýärler. Halk birazajyk ho. Bu nähil bollay? Men 3 ýylyňam şu wagtga adaýdy, häzirem şu wagtga adaýdy diýip oýanmaly wagty badyra durmuşdan öwrenmeliler. Oho 3 ýylyňam men şu ýagdaýdym, häzirem men şu ýagdaýda. Haytiňiz ütkä bildiňiz 3 ýylyň 5 ýylyň ki onuň 5 ýyllap siz dowan garnaşsaňyz görmän toýuna ýasyna gatnaşman. O geçiren bir giden pidalaňyzdan terediň ha. Diňe işlemediňiz siz. Onun naşar bir giden aýraçylygam çekdiňiz üstesine. Bir giden toýlary ýaslary ýypdyrdyňyz, gatnaşyp bilmediňiz. O garanky belki de ýataňyzda ýastygy kelläňiz goýuňyzda giýje aglap ýatdyňyz belki. O hiç kime derdiňiz düşündürip bilmediňiz belki.
Bular ýaly agyr günlerem geçirdiňiz da, näme üçin bu zatlar diňe aýlyk bilen teredýärler, diňe eklenç bilen teredýärler. O diňe aýlyk bilen eklenç däl biziň dawamyz. Birden meseleni öz içine alýan tutuş sistematik meseleler. Sistematik bizi kösünçlükler var. Bizi yürütü köseýärler. Şular köseýär. Nura, Nura sen o gibi aydın da çok sen aydın da halk uzatları düşünüyor, o düşünüyor. Halk ne için sebepten halk şu uzatları açık buralarını yok. Ne sebepten halk ağzır buralarını yok. Bizler bak 2021 yılda bir katlaşan çıktım 2021'de çıktım ben. Sizler 2020'den beri çıkıyorsunuz, doğru mu? 2020'den beri. Bravo. Ben 21'de çıktım. Ben hem muhatabnam ettim, hem açacağım ben. Ben de kendi atma, ben kendi aydan, susuyorum, susuyorum zaten. Ona aydarım ben, nisipul aydarım ben, ona açacağım özüm ettim, aydarım da. Ege ben neyme sebepte, ana Kazakistan, neyme etti prezident için, ayağa kalktı. Kırgızistan, neyme etti? 2 kez prezident değiştirdi. Ayak Wikipedia yazın o Wikipedia 2000 yıldan beri olan ayaklanmaları, isyanları yazın. Yok, ben burada diyen ara ben diyelim halka açık verdim da şu an ben 2017 yılda şey yapacak oldum da Hadi gelinlere de söz ver. Helimle tuğulumu yarım sana söz verdim. Sen ayıplaşma. Böyle. Davay. Men bir ağız bir zat aytjak da şurada. Olmasın sağ olun efir alanınız üçün yankı paraforluk o arada bu arada ayttınız da hakikatdan şu zagran pasport almak üçün o yerde baranımızda adamlar gördüm da men yöne. Darı şu yerde $1000 çeli vermeye razı adamlar var, yeter ki şu yerden çıksın kaytsın şolar vakti kimliginin vakti dolmadan da yöne Nuraga aytjak bolýan zadım şol. Yöne diýmek olaryň özüne gerek şo pulu bermegem. Alýalar dogry. Näme üçin hakyny savunup men şunu öz ülkemde berjek däl şu pulu men sizlere. Sizler şunu maňa bermeli şu pasporty diýip näme üçin şu ýerde hakyny talap eden oklar. Dogrymy? Bravo. Doğru. Men öz çağama ve özüme zagran pasport aldım. Bir kuruşam beremok. Menem şeyle. Berjek däl diýdim. Çünki ben başarmalı adamlar. Hawa çünki sebebi öz yurdumda 60 manatlyk pasport men näme üçin $500 $1000 berip almaly. Sonra özüňize berine. Doğru dälmi? Ha, diýmek bularyň özüniň hoşuna gidýär pul bermek. Men näme üçin çağamyň rızkyny bulara ya döwlete ya ýene birisine ýidirmeli? Näme üçin şu ýerde seslenmeýärler berjekden? Näme üçin eden oklaşyn? Ey, şu pul beribem nerden alyp bolar kädip adamlar barana meňzep şu ýerde adamlar pul berjek adam aktarýar özleri. Bilýäňizmi? Öz halkımız etdiýär bu korrupsiýany biziň. Näme üçin öz hakyny savunan ýoklar? Meniň gaharymyň gelýän ýeri şu da. Her kim dava etmeli, her kim talep etmeli, her kim yok etmeli. Bulary rahat yatırmaly elbet. Hawa, talap edäsen. Ana gitdiler çarjöwüň migrasiýasynda. Gitdiler her ýeri agan döken etdiler, zabastowka turuzdy çarjöwüň adamlary. Baýsyra bilen alyp adamlaryň sırasy ýetdi o 2025 çelle. O çyra dur diýen adam bolmady. Hakkını talap edin şonyan. Yine nämede şatır levaplar, zato öz hakkını savundu käbir adam. Zato normalny pasporty oçurlan gowy edip berer ýaly edip 25 çel oçur galmadam. Ya o 25'te gelin diýenlerem bardy diýäňmi? Ha o 25'te gelin diýenler geçip gitdi. Ya. Özüniň hoşuna gitdi. Ey bermeli bir el dinaly gideli. Çağaňyzyň rızkyny näme üçin berjeksiz? Olaň işi ol pasport bermek. Olaryň işi şo bizleri pasportny üpçün etmek. Näme otur o ýerde aýlyk alyp? Migrasiýanyň şoförüne baryp pasport alyp berä, men palan mat berýin diýmeli.
Onun yine birine var. Ma bere vaxtında çıkart bere. Şimdi 10 yaşında çıkart bere palanmaz berin diýmeli. Özüňiz etdiňiz arkadaşlar ya. Yo maňa da eger berme ýokdan ýol ýasar diýip söz bar da Türkmenistanyň iň geçkinli kanun şo bermek bilen ýol almaly diýilen düşünje we eger şonu ýaly bolsa menem salgyt kullugyna işe girjek bolamda soralan pulu bermäge ýagdaýym bardy. Ýöne berjek geldidim men. Mende de vardı şol. Aynen nämçin bereýin. Awa. Şeýle alsalara girjek diýdim, bolmazda gerek geldidim. Men olar üçin işledim. Bilmän başarmaly biz adamlar. Okuwda da şeýleni okuw sezonu başladyna şu wagt egzamin bul berjek geldiň o. Bermäň okuw. Owa. Kazandyrmaň şolary. Şol berjek geldiňme. Nurlan. Gereken deldiň wara. Görüşüň hemmäňe şonu ýaladyn. Migrasiýadan seredin. Migrasiýadan meniň raboçy vizama şuň 9-ynda dolýady, men 9-ynda çykyp gaýtdym da o ýerden. Şu adamlar migrasiýadan geçende de pul vermäge özleri tany. Migrasiýa tanışyň ýokmy, pul berip geçip bolan ýokmy diýip soraýarlar, bilýäňizmi? Özleri etdiýär şonu. Bir kuruşam bermän geçip gaýtdym. Bir kuruşam. Uruş bilen dawa bilen. Öz hakyňyzy sawunsaňyz, siz praf bolsaňyz wara, pulsuzam hemme işiňizi edip bilýäňiz. Gerek däl şolara pul bermek. Prosta öz hakyňyzy sawunyň, öz hakyňyzy bilin. Bilemok niýet hakyňyzy ýedirýäňiz. Niýe öz çalyňyzyň rızkyny berýäňiz? Börde ýylyň günüň tualetini fırçalap, tualetini götüni ýuwal gidip olara pul bereli. Beýtme. Türkmen görgüli wara şol beýnisini zaýlasy gelen ok, nerwusyny birazajyk şoňa Nawruzga salasy gelen ok, birazajyk ay gel şun nerwiň aýaň, jan saglygyň aýamaly, nerwiň aýamaly hawa. Ayadyň minni şu, ayadyň bolly minni şu, daşar urtlarda da ma üt köşük bir gülýäli ýaşamdyk. Yani birazajyk oklaşmaly ýa birazajyk şol eliň daşyň aşagyna goýmaly şu universitetga ady kılýanamasyň uruşmaly, diýişmeli, ýigrenji bolmaly, ýöne şeýt görüşmeliligini aýdýan bolun. Yok, nerewini saglam saklamaly. Nuraga, gipiňiz bölýän welin sen praf bolsaň şolar universitetga basyp oturanok sen eger hakykatdan ham praf bolup öz hakyny talap etýän bolsaň şolar şonu seni universitetga hiç adam salyp duranok şolar. Köplük bilen edilse edibilen ok ýöne birläni kilen çyksa basýarlar universitetga da. Belekilem gözüne odun almaly. Gelece Nura burmaçık Nura. Gelece bak sana sen gelece braf olma tabat yok. Şova şomla sen braf bolan wagtyňa qyşa wagtyňa sen 15 geler. Bizim kanunda şu. Mis sen qyşdykmy? Ornişini qyşdyň. Seni müşkile moza ştraf töletele moza senin korkuzda pulun alırlar. Sen ama sen şu ovada ya da vilayet ya Rusya'da gelensin ya Dubai'den gelensin pasportun üçün çaldığın kıyı sen pulun barın bile daha ederler seni Mena gıyrıştım kaptım sağa. Adınızı bilem oğlum. Mena gıyrıştım. Mena hiç kim işler mesela şu yok ya da yalmaşgala oğlum. Şolarım gittim balinsalarnam gözünün önünde balinsalarnam tuvaletler pislikten girilmän yatan balinsalarna çelli videosunu suratını çekip aldım. Balinsa diýer ýaldy. Aviakasalarda bak. Anten koyuş. Maňa hiç kim iş sat diýen o. Çıkardım da raýwan sesi urlaýmyň. Doktoram galanok şularyň beýleksem galanok. Mena hakym talap etdim sapar. Tualetlere balinsalarda affedersiniz başka konuya geçtim ýöne. Tualetlere ýüregiň bolan ýa girip bilen o. Özüm domesti seltdim, özüm pasuda moş seltdim, özüm pasuda yumağa maçal keltdim ey balinsa. Ayıp. Yok hiç sade. Tuvalete girilen o. Onça alyan pulunuz nämet ýaz alyanıza 5 gün ýatsa da palan mandalyanız, 3 gün ýatsa da palan mandalyanız.
hak hukuk soralyan bolsa şu taýlarda işlemeye hiç kim gelip diye dogry aýdýan sizemde ýöne aýlarjan. Biziň içimizde görüşýänimizden görüşmän Ayşe ilem mana menem mana diýip şu pul berip ya derro işini bitirtmek bilen bolýanlarymyzyň sany kän. Öz hakkı bilen hukuky bilen görüşüp pul bermän gelýän emma. Ýöne pul berip Ayşuňa hiç finansiýan ogumdaja, finansiýan bolan ok, goklaşan bolan ok, derro näme bermeli berip şey dip berýän, bizem gatyp kän. Wapşe görüşemiz ok. Ey bal insanyň içinde nura, bal insanyň içinde pul berip ýatýan, ýöne seniň çağaň ýagdaý ýamanlaşsa, erwetleşse, temperaturasy galsa, gaýtarsa, gussa, şu doktory çağırdyp, çağaňa seretmek üçin sen pul bermeli. Bu olmasa gelip garanoklar. Ana. Öwredilen zat doktorlar. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Noruş nasılsın? İyi misin Noru? Yaxşı mısın? Canın sağ mı? Salam. Hoş geldiniz. Yaxşı, rahmat. Hoş bulduk. Noru, ben sizlere hepsinize bir sorak vereceğim. Asli Türkmenlerin hepsine. Ene söyledi aydatlarda ene 6 milyon nüfusu var, 6 milyon nüfusu var, doğru değil mi? Awa. Nereden bolsun 6 milyon? 5 çağda olsa 7 adam öledi. Neden nüfusu o kadar bolsun? Doğru değil mi? Yalan bolsaydın. Nüfus awa artan ok azalýa şu wagt bizde. Yalan bolsaydın. Aydatlıda 6 milyon var, 7 milyon var. Ben aydama nereden bolsun? Ene bir gün içinde ben tanıdıklarından 5 adam öldü. Tanıdıklarından. Nüfusam näçe ýyldan var şu 7 milyonlukda durjağın agaýny senem. Şimdi evet, şimdi kulasın gidin yana bize diyecek. Ana benim babamda 8 çocuğu var, çağası vardı. Benki babamda da 8 vardı, 16 çağa, doğru değil mi? Sayız vakti bunları öğlendirdi, evletti, hiç problemasız. Ben anlayayım ülkede doğum, şimdi doğum yok ha. İn köpü 2 çocuğu vardır insanlar, doğru değil mi? Awa. Nereden bolsun? Ulotmak yaman gymmat onu ýeten bir yaramasa derman almak bu ansakdara häzirki şertler. Bu Nuri senin abide dayıların vardı, amca nelerin vardı. Kaça kişi uçtular? 8-9 var mı? Men kakam tarap 11 doğan. Şimdi sende kaça çağın var? Mende 3 häzir. Ha 3. Sen 11 edebilir misin? Men özüm 6 doğan men özüm. 6 doğan. Sen şimdi 6 doğan sen. 7 10 önkülür awa. Indi olin 2 3 3'em yok da. Хорошо, Nuruş. Sen şu 6 edebilir misin şu vakti? Yo, nereden edeceksin 6? Yani 6 etsen doğru mazara gidersen, doğru değil mi? Конечно, yo 6 etse. Bu yüzden data konsepti yalan gelpizle de 7 milyon var. Men ayıram o men aydama nereden bolsun insanda doğum yok, ölüm köp. Doğru değil mi? Yo. Ben 66. yılın doğan adamım ben. Mesela yazdım ha yanı. Ben atam zamini istetti. Finansal. O kadar sıktılar da işi koydudan hepsini koydudan oduka çıkaman hiç kançam yaşamadı. Ne gep ne? Mesela Coraba Bakluç vardı. Ministerstvo Hazaystvo. Nimeden etti? Çarjı rayonundan etti. Onu bastılar. Gözü kör bol diye daha boşaltmadılar şu adamı. Zalatoy adamdı. Bay bilen baydı. Prastoy adam bilen Prastoy. Şimdi bir Zalatoy adamdı. Ben onu tanıyma öyüne barattım. Zaten oğlu bilen dost tuttum ben onu. Son Çarjı değil. Türkmen Hava Şeker Hekim vardı. Enver Ergeşeviç. Uzbek deyip işten çıkardılar şunu. Özbek sen deyip. Ya. Kan adalet Türkmenistan'da. Ya. Efir aldığınız için köp sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Her kime de öz pikirini gelip korkmadan aytmağını istiyorum. Yani arkayın korkmadan pikiriniz aydın. Has korksanız fake hesaplarla gelip aydın yöne. Ne olur yurdumuz biraz düzelsin. Ne olur çağcıklar, eceler, çağlarının yanında olsun. Bizlerim öz çağlarımızın yanında olul da. Şöyle bir videom var da elimde hiç paylaşabilemem. Telefonum bozulduk, onda gitti de. Şu çağımın menin enem, menin yanımda olsun bir ömür. Hiç zaman men koyup Türkiye'ye gitmesinden gip var da şu söz dinle menimde yanlanıyor da menin. Ya. Awa, onun için görüşün, korkman, eneler güçlüdür vara, ene güçlüdür çağası için hemme zat eder, onun için
öz pikiriňizi aýtmakdan gorkmaň diýende ýurda gidip görseňiz käbir gidip görmedik adamlar bar da, eneler atalar bar gidip görmedik. Gaty çağlarymız bize mehre zarda şolar. Pulu var, egin maş var, hemme zat var çağlaň. Ýok. Malades. Bizlerden gowy giyinip, bizlerden gowy ýaglar, bizler börde. Biraz ene olardan eýsig ama söýgü mehri ýok. Biziň mehrimize, söýgimize zar. Onuň üçin görüşiň biraz. Onun üçün gayrat edin, korkmaň, pikiriňizi aýtmagy, öz hakyňyzy talap etmägi, öwrenin diýende, bilemok yeter diýorum da, artık yeter biziň hem goýunýal ýaşanymyz diýen. Yine de sağ olun dinleniňiz üçin, Allah razı olsun. Çıkaýyn, men işim bar biraz. Allah razı olsun, minnettar. Sağ olun pikirleriniz. Minnettar, sağ olun. Sağ ol. Nuri, sen Meskamnada bar gördün mü Meskamnada? Yok. Meskamnada bir te geçi boladı, geçi. Koyunlar geledi, geçi önde giderdi. Geçi çıkıp giderdi, koyunlar bir çanı tekine kaladı. Geçi çıkıp giderdi. Abjat etme, menem Türkmen, senem Türkmen, doğru değil mi? Aha. Şu vakit Türkmenistan öyle boldu. Yanında dost oladı, bir yandan çıkıdersen bir çan altına kalasan. Öyle oldu zamana. Dost kalan yok, ağzı bir kalan yok. Hiç bir bilmiyorsan bu adam senin kim bu, kime eşliydi? Uca ağzı birlik yok. Yok ağzı birlik. Zorlu edip gün görýän köpürtdira diýdiler ýöne o. Ay, sen presto premier al, kazol biçi yaşıydı. Köp yaşay mıydı? Yani uruş vaktiyem kim? Korkaklar gidipti, davat edip de faşistler tarafı işlettiler. Ay, bizler hem şu bolduk. Doğru, bizler hem şu bolduk. Mesela bilen 2 yıl bundan 3 yıl bundan gepleştik sen bilen. Eğer dedim ben Moskvada şimdi Moskvada hemen ben işim yaxşı hem de normallendim şey diyeyim ben Türkmenistan'da hiç zat bolan yok. Ben firmam vardı 25 adam işitti bende. Pullarımı ödemedi. Hiç nasip olmadı. Ne bir şey diyeyim ben. Uruş yapıyorum ben. Dostum bastılar şu pulun soranlığı için. O 2013 yılda. Ya. Ben azını yapmasınlar, hepsinize bulunlar, hepsinize bulunlar. Allah var da, ben şu barmasam benim adamım var. Ben öz öyüme var, ben öyüm var, Aşkavat'tayım, Çarjo'dayım, öyüm var. Duruptu, boş duran. Kvartiran soradılar, vermedim, gelemez dedim, durup versin dedim. Ben öyüme gideceğim, ama denen suyunu iş çakmam ben. Yani. Az ben ne yapmasam, az aydama gittik Nuri desem, sen arkandaki gitmese ular köprük Türkmenistan'da. Adni kazlıytam. Adni kazlıytam. Bir köplük bilen almalı bu yolla. Ya gatı köplük bolup almalı biz. Yani köşelerde var, şeyle var adam doldurma. Köşede şeyle ingadın son yere kaçmayacak derecede adam var imiş. Köşe çıkamazda sonra men anan yani 100% şu hükümet ekonomdur onu götüne depyaz. Daje nitoku götüne depyaz. Adalatın önüne çıkarılan var soru cevap edip bunu televizyonda halkın önüne soru cevap edip eden oğurluklarının üstünü aççalar derro arkada dur olan Açarlar. Yetmeli şonu bil. Halk kolu Şimdi Orta Asya'da sadece Türkmenistan ile Tacikistan konkretne nime? Konkretne. İkisi kalan yer. Mesela buradaydın Türkmen merdivenden çıksa ayağından çeker bir yanki Türkmen. Özbekleşse itekli diyor yukarı, dava yukarı gitti. Doğru yalan mı? Ava. Türkmenler çeket ayağını aşak düş. Men gidemendir. Öyle bir anekdot aydı verdi bana Türkmenistan'da baktım. Arasında da var ha ekrana çıkıp o 3 taştınsa aktivist sumok ödü. 3 taştınsa birini beylaksınsa onun reklam için dünya beylak. İkisini bäriksin ya. On der ta maharikling makta. Yani sen ayttın ya. Nur yani sen ayttın ben dinliyotum ben bu önüme dotman dinliyotum sen de sen bizden atamsızdık. Ben sen buradayım ben bilim ben Allah bağır mı? Şimdi ben şundayım Allah'ın yüreğimde tutamam. Allah'tan korkamam. Yani buradaydım. Ne yapayım? Simyan'da sen 3 çocuğun var dedin. 3 çağın var dedin. Doğramaz mı? 3 çağın. Sen aylığın aldın. Ara içip keyif ettin çağların aç. Günah sende doğru değil mi? Çağlarında günah yok. Günah sende. Bu yüzden Allah senin cezanı verdi. Sadece prezident bizlerin atamız. Doğru değil mi? Bizlerin atamız. Boyunu aldı. Ben bakacağım deyip. Günah onda. Aslına seyretsen
Aslına seretsen şonu bir de atamız deyip saylamak bilen yanlışlık ettik de şonu. Bize doğru. Sizler yanlışmadınız. Bilesen bizlerin yaşlar yanlıştı. Ne için bilemsen? Niyazıp'ı saylamalı değildik. Niyazıp'ı. Men Aşkavat'a baktım Niyazıp'a tilki de kliçkası vardı Niyazıp'ın. Avu. Öyle- Saparma tilki diyorlar avu. Evet, tilki de nimesi vardı. Özeyem yarı narkomandı. Men sana aydın önüne aydaman. Ben gören zadım aydaman ben. Ben gören zadım aydaman. Bilen zadım ya. İşten zadım aydaman. Burhan ulamlar kaman triyek çekiyor günlü. Sakarını triyek bilen kontrol ediyor. Ha. Karayında Aymırat vardı bilsen. Aymırat bilen misin? Bilyen Aymıradı bilyen. Aymırat Gerayını ötürtür mü etti? Gerayını hiç ötürtür. Direkt ötsün ditti. Yöne Gerayını ötmesin ditti. Aymırat o kadar. O yüzden Niyaz Baldı'dan ona attı. Rası sen dayılarına, amcalarına, büyüklerden sonra yine aydadı. Aymırat öl diyem Gerayını çözdü Türkmenistan'a. Aymırat öl diyem Gerayını geldi. Ön yoktu. Direkt vardı. Direkt bizden ata babalarını çeker. Aymıradın yüzüne vurluk nemesi yok. Olam gidip men bir story eşittim da ne merak bayın öýüne varıp maşyny uğurlap gaýjan eken ansoň şu maşyny ýitse gün Aymyrada jaňadyp şoň üstünden topýan ekenler de onuň öz oğlunlary alan bolsa derrew ýygyna goýdurýar. Endi Nuri mesela burada aydın. Bayı kandi pulunu, bayın pulunu kandi alasan doğramaz mı? Bolmada Aldara almalı pulunu. yo işläp zähmeti çekip alanyň baýlygy durmaly onu degmeler onu. Hey, o Sovyet zamanında Nuri Sovyet zamanında Sovyet zamanında bay bolma ansa demezdi Nuri. Menin atan cayam kurmadı. Hiç etajda yaşadı. Ömrü Allah etajda yaşadı. Bilen misin şunu? Halayan dur şu etajda, şehirde dur. Çarjo şehirinde. Hala dur. Komünist. Bayın baylygyny döwlet goramaga borçly. Ýöne haçan da halal zähmet bilen salgytlaryny töläp, kanun boýunça edip beren bolsa. Aýony korrupsiýa bilen oňlyny edýän bolsa tagamon basmaly sen, dawno basmaly. Baý aramyzda geçbermeli. Nuri, halal pul bilen bay bolan adam var mı aytgany? Ayni bar iki tek de okendalla olur. O Mardaki kimse adını adımdan çıkardı Mardaki. Pezay mı? Kim? Pezay. Yok, vertolyotun paşatkan kurdu ya Aşkabat yolunda. Ha neme? Baytı. Baytı. Ha, baytı. Ne? Sen hiç zadı koygin Nuri. Prosto indi menem 66. yıl yaşamamış 60'a bardı. Mesela buradaydı. Bizler sayızın adam bize rahat yaşadık. Sizlere kıyın. Distin kıyın sizlere. İş yok. İş bolsa hem meyli desen. Doğru değil mi? Aylığını yetse ne yapma 100 ruble aylığı alattık bize. Şunu 40 rublini ulan attık. 50 ruble kalattı. Zanaçka'da. Ne yapırmaya da? Şimdi yok. Doğramaz mı? 15 güne yetmedi veren aylığı. Ucu yakşamaz. Yani Aygıtladım gördün ya sen film Aygıtladım. Rişay Şak. Ava. Şu film Toşnu hazır şu jizin. Yalan bolsa aytginin. Toşnu. Toşno şol. Yalan mı? Yani indi bir dası var. Sen 60 yaşında diydin daha ol. Indi bir yaşıl hükmünü, yaşıllığın arasındaki vekili hükmünü de, ne bidem yaşlar hükmünü. Şu oturanların köpsi yaşlar. Köpsi 40 yaştan keçi şu oturanların arası, dinle oturanlar, gelyenler. Yaşlardan yaşıllara sonra o vada. Netenim yaşıllığın vekili hükmünü. Nemşe sizin denk düştüğünüz? Gorkatlar, has edermenlik, batırlık gorkat bilmenlerler, ağzıyırlık gorkat bilmediler. Nämçin häzirki ýaşlaryň aslında buğuna bir günde gelmedik ki. Häzirki döwür şu sizin döwrüňiziň ya sizin deň duşlaryňyzyň, senin ýaşdaşlaryň etmedik işi üçin şu ad birinkiler çekip oturuyor. Yani ödemken tawul ýene efire geldiň aýtdyň, sen ýaşlygyň arasyndan bir çykdyň geldiň. Beýleki ýaşlylar näme üçin gelip bilen ok, aýdan ok, pikirlerini goşandy. Ýalňyşlaryny iň bolmany ýuwjak bolan oklar. Günäsini arasalajak bolan oklar eden ýalňyşlyk şolonka. Men mundan 20 milyon, men 20 ýaşaşy oglan, 20 ýaşaşy oglan men. Men o siýasatda gatyr düşünüp baram ok, bolup gören
meclisteki Öwedeli Ataýewiň meclisten aýrylyp ýerine oňoýulyp o zatlary da düşünüp baramyz oktuk şu 2007-nji ýyllarda. Men 43 ýaşymda diýip bolup diýýän muny. Bunun 30 ýaşynda biri owato mundan o üniversiteden nerden bilsin? Üniversite ýaşy oglan. Toý şu wagt bir 30 ýaşyndaky ýyleşdenmeden çekip beren azaby sizin deňdoşlaryňyzyň etmedik işi üçin. Yani sizler iýdiňiz, işdiňiz, stolun, turup gitdiňiz, fakturasyny, şoduny ýyzdaky nesle goýduňuz diýenine. Näme üçin şeýle boldy şolar? Näme üçin şo wagtlar? Sana. Ben Görüşürüz. Job senden ulu indi meniň ketde oğlum 89-njy ýyl. Kara bizler sayız wagtynda ýaşadyk, rahat ýaşadyk bize. Bara bir yol bazarda elini tutup duran adam yoktu. Sadece bir iki cilli bartı, ciller ula bartı bazarlarda aylanıp yürüttü. Yona elini tutup duran yoktu. Doğru değil mi? Sen bilmiyorsan onları, sen görmedin. Doğramaz mı? Bize rahat yaşattık, bize fikrettim dahil. Yona mesela burada da diyeyim benim kakam finansiz. O iyi kelleri bir insandı da. O ayıttı. Niyaz prezident oldu. Bitti de Türkmenistan. Mesela deyin. Türkmenistan bitti de. Son daimler var. Ne için dedi Türkmenistan bitti. Prezident olmak için dedi ekonomist olmak. Ekonomikten kelle işlemese Türkmenistan biter dedi. Şo dedi. Yalan mı? Doğru. Olan bilen ok, häzirkilerem bilen ok. Häzirkilerem bir iş tutar. Ben sana aynı dotta gaydi beraber zaten. Aynı dotta. Yani hem millet toplanadı Allah'ın önünde millet Allah dedi her kaysına iş verdi. Sen bunu ne desen sen bağçalı yaparsan sen demir usta hemmesi gidedi. Sonunda biri kaladı. Türkmen kaladı. Allah'ım dönüp gidedi. Son Türkmen aydadı. Allah canım bana bir şeyler verin dese ne bir şey dedi bilemez ama Allah Teala bir yandan kellesi. Hala çok var dedi. Al göt köylep yürüyor dedi. Ana şu zaten bol oturan. Göt köylep yürüdük. Doğru görün de. Sonra bize Äderem şo nede oturanlar var. Äderem şo Afganistan içinde de var şol. Oturup başgalardan ok diňe köktürt oýnaýar. Başgalardan ok. Peýdalda adam eden ok gül bolup berenir. Ba häzirem ma birin aram. Yalan mı? Göt köylep yürüyen yalan mı? Ýoňam bolupdyr, indi häzirem bolupdyr, innen bolaram. Ýene şonu ýaly adamlar her wagtam bolar. Kanyýaşna. Ben sana dedim, bende firmam var. 2013'te ben yaptım bu firmanı. Ben pullarımı tölemediler. Ben ucu ayağımı Rusya'ya doğruladım. Orada dostlarım var, atam, kursdaşlarım var. Rusya, ben pullarımı ödemedi. Ben gidemem dedim. Bilesen şu vakti yeğenleri, şu vakti bir obyekt alacaksan $200.000 vermesen hiç kim sana obyekt vermedi. Şunun için ben kayıttım. Şunun için kayıttım. Şu vakti $200.000 bir obyekt $200.000'dı. Benim bu dostum var Bahtiyar deyip firma ağzı Gruzya'da iş yapıyor yani. Hemen teknikalarını aldı gitti. Ne için gitti? $1 milyon ödev almadı. Kastan'da yolu onardı. Asıl şeyini zatlarını hemen şuların pulunu alabilmedi gitti. Ne bir şey desen? Hiç yan bunu olmalı değil ha. İnni näme etmeli? Arkadaşlar inni agdyrlyk bilen bilmeyen göýgörün ýalňyşlygyny inni bilip düzetmeli. Doğru. Bilmeyen göýgördük ýalňyşlygy, dymmaklygy, görüşmezligi, bilmeyen göýgördük. Inni ýöne bilip garşytyna görüşmeli. Her birimiz watandaşlar. Doğru. Mesela burada diýin. Görüşsek, häzir 50 adam efir açyp ýa-da 50 adam videolar paýlaşyp Türkmenistan hökümetiniň nemelerini ýere tokup dursa, haýsy birine näme etjäni bilmeýärler. Men size aýdyn. Bize göre bolýar şolaram. Biz poşan tüylü bolsak, olar kanyýaşna bizim üstümizde hemme ederler. Biz şoň üçin toşan tüylü bolmaly, kirpiýal bolmaly. Çümdürip durmaly her gün, her wagt. Şolara. Görüşmesem bolanok adamlar. Görüşmesem bolanok. Oturun yerinden hiç kimem sana azatlygym, erkinligim alyp bermeýär, kanunum gelmeýär, adalatam gelmeýär. Seredin Wikipedia ýazyn 2020-nji ýylyň berde näçe tanak ýurtlarda, näçe tanak milletler, halklar görüşüpdir öz başyndaky rejime garşy. Hemmesem görüşüp geçdi şu ýollar. Bizim görüşüp geçmäge boşly. Türkmen halky bolup. Şonu başarmasagam bizdiňe köseni berýär, düşünýänçä. Kimimiz onu ölüp galýar, muny ölüp galýar. Hawa. Ne saryn şolup gedi berýär sonra. Näçe çalt düşünsek, näçe çalt agdy birleşsek, şonça çalt düzedýär, şonça çalt çykýar şu garanky tümlükden.
Bolmasa da bu garanky tümlük uzak gidiver ya. Çünkü adalet hem şol. Sene yalta özüňe baý bolasyň gele, ha. Onu ýaldyrmyş ýok. Seredip görüň. Dünýä belli baýlary, yeneleri, Elon Musk ýaly nämelik nemelerden geçipdir. Kitaplar, nähel kitaplar okapdyr, giýje gündüz şoňa wagt sarf edipdir. Görüşmeli watandaşlar bir zada ýetjek bolsa. Görüşmän ýöne ýatan ýerinden ýatan öküde iýim ýok. Düşünsege düşünmesegem köseni berýär watandaşlar. Bir bilen kösöncüne görüp ağlap, nefsimiz ağrıp, diňe like basyp Allah kömek etsin, Allah rahmet etsin diýip gezi berýär watandaşlar. Nuri, ben bir şey deyin. 15. asırlarda Türkmenistan yoktu. Doğru mu? Aşgabat'am yoktu. Çarjo Bukhara'ya karitti. Taşavuz Harazm Şah'a karitti. Bize Bukhara emiri. Bir an Aşgabat İran Şahı'tı. İran Şah'ın yerlerdi. Balkan, Azerbaycan öyle her İran Şah'ın yeritti. Sadece Mağrı ortada kal oturan. Yani o da Harazm Şah'ın enesi Marılı boladı. Kim şu? Sen düzeldi koya. Harazm Şah'ın enesi Marılı boladı. Merfle. Yani bizler Gaygısal Atabayev karttan çizdirip koydu, doğru değil mi? Ağzı bir olmalı. Ağzı bir olmasan hiçbir şey yetmedi. Hiç zat edebilmişsen. Götüne şu çöp sokadılar yürüdüler. Ato aydadılar şatır mı? Şatır en yaxşı gep şatır. Bizler en yaşlımızdan battı toka teke tat dittiler bizlere. Bizler hem dostlarımız aradı bunu internette yayırap yürüm bittik. Çok aydettik. Ular tat ditti. Böyle gepler battı bizden yaş vaktimizde. Prosto şutka bilen dost arasında. Şimdi şatır dediler. Şatır ne demek? Sami umlu adam demek. Kellesi işleyen adama şatır dediler. İşini yap bilen adama şatır dediler. Şustur adama şatır dediler. Vallahi menem şatır oňa diýje seretçek bolsaň menem şatır o şadamly görüşüp görsün ha hökümete garşy. Şatır ýaly bolup bilsem daýyn armanym ýok mene. Doğru, ben bu gepi nüm için açtım. Olsun şatır bolsun, Türkmen bolsun, çokay bolsun, ağzı bir bolmaly. Bir ve pasportumuz bir bizlerin hepimizin. Ağzı bir bolmalydan ya düzeltsin ya gitsin. Nuriň efiri, Jamil'le diýen. Doğru atlar aýdýarlar, ýalňyş da aýdýar. Mene var 100% hemme diýýär atlar dogry şu ýankylar. Mundan beýle öňkü gürlänlerim dogry da aýdýar. Diňe güýçlük birlikdedir, başga güýçlük bilmeýär. Ýani bizler şolar biziň birleşmemiz islemäň soň halkyň içinde millet taratçylyk bu da diýerler. Şatır diýär, marruk diýär, on diýär, monetiriýän hökümet bilgeçini biziň firmada gerýär diýerler. Şol etdirýän hökümet biziň aramyzda fitne döretýärler. Şuňam, şoň üçin şuraya fırsatlar bolýar. Oň üçin sermem. Biram mara şu baky Arnan aşakda 1071 şu Floki diýip hasap bar şonu aldyrdy. Baky elinden watandaşlar habaryňyz bolsun. Şu hasapdan size bir zat ýazylsa hiç ýyl jogap beräýmän. Ha şu aşakda Arnan 1071 diýip biri bar. Adamlar. Nemani bakyň elinden hasabyny ogurlapdy watandaşlar. Şoň üçin ýazaýmam hiç zat diýäýmän. Floki diýip ýazylan hasapdan size bir zat gelse ýazsa jogap beräýmän. Blog ediň daýy gerek bolsa. Patpiskasyndan ham çykyň. Hawaryňyz bolsun. Ya kine menem bollay maňa jangelli bolun çykdymy o ýaşy? Bilemem çıkan vallahi. Ay şol hakikaten var. Bizler birleşmesek var, bulary başga birleşmesek var bilmeýär. Sebebi bular var iýdirýärler bilen gatdyllar. Şol
Babylon'a adamları var, şolara idirýärler. Senin barja halkyň ýanyna bu hemme dat diýip. Bular pul alýarlar. Şol efire gelýänler, davet edýänler, kommentariýa men wideoň aşaglaryna girip görüň. Hemmesem şowurda. Alo, selamun aleyküm. Oğlum aldın mı lan? Aldım hey. Aleyküm İndi selam. aldım ha. Ha? İndi aldım ertirde ve uğraş aldım sonunda. Ha. İyi lan haber versene oğlum. Niye haber vermiyorsun bize? Ya indi aldım ha. İndi aldım sen efiri çıktı girdim. Tamam. Daha sıcak. Ya bir gün veri hasavını alırdık. Nemedik gördü var ha. Falan okey. Bile bizde abi no ama jigola deyip koyup durabilir. Talip Pırkin TikTok'a girdim. TikTok hesabı yok. 6 sal account'um var. 6 sal yok. Biri var. Ona ben bilemem ama jigola duracağın içinde de yekece biri var olan evlenme dairesi mi bir zaten yazıklıdır. Aman erkin olya değil mi amanın manisi? Ay bilemem ama jigola diye yazıklıdır kendine. Erkinci gola, wow. Aldım bir akşam belki bir efir patladırız. Bolya. Ertir size koyyan. Şuun ben birazcık açayın neydim. Sen ara oğlancık. Sen oğlancık näme öňünden oýnadyp ýörsiň o. O mýagdaýlaryň salawak. Aleykümselam, hoş geldiniz. O mýagdaýlaryň arman. Arma. Derdin şikayetmi? Avo. Ay. Dowlatýanyň bir durmaly. Derdin şmeli näme söýenşen yıkılmaz diýä söýenşeliň vatandaşlar söýenşeliň bir-birine dertdeşler bolup söýenşeliň ödem. Zalime karşı zulma uğranlar, mazlumlar bolup söýenşeliň. Adalet isleýän, erkinlik isleýän, deňlik bolsun ýurdumyzda. O daýsynyň planynyň nämesi bolup oňa hyzmat edip ýaşamaly bolmasyn. Deňlik bolsun. Türkmenistan birinin hususy emlägi bolmasyn vatandaşlar. Şoň üçin görüşelim. Birinin hususy emlägi bolmaly. Türkmenistan. Oray täze materiallar, tematik zatlar goýaly halkyň nemesini çekelim şunu köpürek. Bollu. Men şonu men dinledim. O näsip bolsa men erkek zatlaryň. Mutmaly sorat. Tematik. Yankı, soňunda ýeňden bakja. Burada da aýtjak men wara, bagşlartyň sözüňi kesem bolýan. Yankı ýaşuly we gürlen wara, yankı gürlede ýaşuly. Bilem okşo bam ýokmy ýa, ýani Allah bir zat diýdi. Size bir zat aýdyn, belki bilýändirsiniz. Yani Allah Subhanahu Teala diýär, kim meniň diýmedik zalymy diýse diýär, meni yani azaplaryň azabyny görkezler. Yani şonuň üçin Allah'ın diýmedik zadyny diýmeliň. Yani oýun edilen bolsa, şutkoda bolsa, yani bu Allah Subhanahu Teala'nın din aýdan zatlaryny diýmeli. Allah'ın peýgamberiň. Çünkü melekler hemmesi lanada koýar. Yani bu din şeyler. Meni şunu aýtmak bilen mükellef. Ertir bilemem aýtmadyň bolmasyn bilýän. Ýeme da. Türkmene gerek gelende çöktürtüyor diýäme ha o anekdot maksatly aýtdy da ýa anekdoty bolsa gelişen og dogry aýdýar. Talipçan nemelerle dinle aýtmalyk meselesi. O meçitde yalandan bölüp sakawlap gidete 2 minutlyk rolygy 20 sekundda çekip berýärler. Hazam degişim kadem. Aýa meçitde o tamam meçitde biz bilip otursa meçitde onlar var tağut ullugy edip oturýarlar. Tağut demek çeňinden daşyndan çykan adama diýler. Şeytanım tağut. Ona gurban goly tağut. Oje bul adam özüne eýildirýär, hadi diýär adamlar öňüne eýilip oturýar. Yani adam oje graniца дозволенного diýär. Bilýän, ýerde adam bir çeňin çakyndan çykan bolsa, oje ol adam tağut bolýar. Gurban goly tağut da yani. Ýerde bir adam özüne eýildirýän bolsa, bizler adam doğrudan Müslümanlık hasiyetine Allah'ın önüne başka hiç kimin önüne bir eğilmeliler. Yani bu hakikat yani. İslam kabul eder, İslam etmez. Eğer de bir adam özünü öz yarak bir adamın önüne eğilmeli, mecbur olsa Allah Teala şonu özünün bundan beter has günü düşürür. Şunu yani bunun hakikattir yani.
İslam kabul eder, İslam etmez. Bu menin dinim değil, bu Allah'ın dini. Şeytan sağ talip yaptı da şeytan Allah'ın inkar eden ok. Şeytan Allah'ın buyruğunu boyun olan ok diyor. Allah'ın birliğini inkar eden ok şeytanım. Diye buyruğunu boyun olan ok. Adama secde et diye. Oğlum edecek gelliye. Boyun olan ok. Men özüme seyrettiğin özüme baktırarım diye senin kullarını diyor. Kurban olam şuna da otur özüne bu boynaydır otur. Adamları halkı onun nirden ondan ona karşı görüşmeleri fetva verip görün bir sefer. Bizim baba kurban olayım ne için şey etmeli değil. Avu. Bizim şey etmeli birden kurban olayım bize eğildirmeli gerek olsa. Görkezmeli on. Neyse ben şunun var ya ölüp gitmen istem ok. Görsün sen netivet geçe bunları. Avu. Allah'tan ölmeğini istem ok olur. Görmeğini isteyen gözünün önünde şunun buron diktatörü. Nur şeytanı halk boyun bolanak diye. Nur şeytan halkı boyuna egdirecek bolana oldu. Kurban oldu değil. Onun adı Nur şeytan. Hey, harpı kim senin olur? Bolyan olsan da sen barda ayda ga harplıyın alay ya da sa harplıyın alay. Düşündün mü? Mat vayu yibal bilet. Yok Ferhat nuru şeytana halk boyun men näme şeytana boyun olalım gidin ne. Bu halkın yüreğinden gepleyen olanlar bular düşündün mü? Sen o prezident bilen vatanı bir yere gelip ikisini bir haltadan meş garmedip meş garmadan doyunun ondan versi olan gepleyen olma ho. Düşündün mü? Halkın bir yerde milyonlarca adamların näme görüplerini bilýän mi? Kimsin öýtýän sen o? Şol oğlanlaryň haýsysynyň ýekejegini çeken adagyny ömrüň boýy çekip gördüň sen. Haýsysynyň kynçak gördüň gürlede endi. Yo olar. Näme bir kulaşdan habar ýok edi otursun. Çykefire çykkan bolsa. Я еще раз повторяю то, что я сказал тебе. Sikimiksin sen men bir dedigmen bilen agay, çort. Şimdi mi? Hele sen yalın ağzına siye tutup. Ya başları ya sen onu. Yip altı vay umat bile. Men çıkarıp koyar Nuri Kakka men var ato. Ne priyatlı. Var da var. Nuri. Aha. Mesela burada da yani öň bir adam bolan 5 wagt namaz okayan. Men aydym men namaz okamaz. Toka namaz okap doğru yolda yürüsen kabul boladı. Namaz oka doğru yolda yürüsen kabul boladı. Bu adam 5 wagt namaz okuyan yaşlı adam eken de. Yaş küçük bir oğlan barken her adım edende Allah'a şükür dikeni. Her adım edende Allah'a şükür. Bu ikisi hem öyledi. İkisi hem öyledi. Son bu 5 wagt namaz okuyanda dedi Allah'cam dedi ne için dedi ben dedi 5 wagt namaz okuyup cehennemde yatmalı dedi. Bu çocuk dedi namaz okamayın dedi cennete yatmalı dedi. Allah Teala ne dedi? Sen dedi namazı özün için okadın dedi. Öz günahlarını yıkama için okadın dedi. Bu çocuk dedi her adımda ben yatladı dedi. O yüzden var namaz okap gün bilen okamalı iyi adama yamalı etmelemez de. Yani size yan aytınızlar ya bunda namaz şeytan. O yüzden Allah Teala şeytana eline vermez. Allah her zaman Allah'ın yüreğinde saklasın. Allah. Şu nimeni Rişat Şakki filmi kim çekti? Şu adı yadına çıktı. Altı Kardeyev. Mesela indi yanı aydan gepin Allah gep aydam. Altı Kardeyev özü yaş vakti bir bayın öyünde çopan bolan. Şu zatları görüp onunla şu filmleri çeken şu adam. Mesela burada da dedim, ben bayamaz, ben Bible bilettim Nuru. Allah var, ben Bible bilettim ben. Ben Türkmenistan'dan gitmesem ben bu şüceyle işlem biletti. Yani atam etti, çesni bolsan işlem olmasa işlemsen dedi. O yüzden bu yola gittim. Hiç hem yadından çıkarma. Nerede baylık olsa o yerde kötülük oladı. Benim yaşım ucu bir yere barında düşünü başladım. Ben görüp bay adamlar garibana yol vermeyeceğim. Baya bay veredi, Hudayam baya veredi. Yadınızdan çıkarmayın onu yiğitler. Meyli Nuri, ben sen bilen 3 yıl bundan hem konuşattım, ben sen bilen gepleşettim. Sen bartı, Dur Sultan bartı, şula bilen. Burası sen tanayız yoklar, öğünden bize gepleşettik. Biz de yardım açmaya var. Ben yaman urca at köp yok düşünemedim, malades. Ben sen Nuri bara
Mesela ki gireme yöne bu yani ki Azat var. Azat var gepler gepini yanlış gepliydi. Yanlış gepliydi. Aybizat etme dostun olsun bana yanlış gepler gepliydi. Ha. Ha. Ay mena Yanlış. param o efirne. Tamam Nuri, ben sen uvajat edemem. Sen bar sizler aranızda nime boldu ben bilmem. Dur Sultan ne uvajat edemem. Düşünük zatlar aydasılar. Yani şu Amerika'da bir bayka den yetmek var. Onu görsen ki ben özüm sikemem onu. Ben var ya faşistler tarafa giden adam. Ben deduşkam 2 deduşkam savaşta oldu. 2 de uruşta. Şu uruşun filmlerini görkezden de doğru. Yani şimdi azap verdiler bize redditte. Nüçmen deduşka inanımmandan indi hazır ki faşistlere inanamam mı? Doğru aytjan. Ay onam düdü ülmen geçti ga o baykanam düdü bilem. Ya onu efire alma can oğlum. Efire alman onu istiyor. Hayvan o. Bu ürgenci. Bara ürgenciler nereden çıktı bilen sen? Milletler kazandı, kandidatlar hepsi öyledi. Bir de ürgenci çıkardı selamun aleyküm de. Ürgencilerden o. Bak men tanamma var men onu kendir tanam. Yani konuş dilinden bilse oladı ya. Yalan gepre faşistlere yardım edip oturanda dayı nepravильно. Уже gelişmedi. Meyli Noru davay özünüze yaş karanlar, samani oturunlar. Gözünüze yaş karanlar. Bir an yaş karan. Havada sanız Noru. Yaxşı rahmat. Sağ olun. Talip eke? Yangi video gördüm. Ha. Kıyametin alamatı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o da ayıptır. Karoçi şu Saudi Arabistan'da şu vakt adamlar da tap başlaptır. Karoçi kıyametin yeni bir alamatı olupturlar. Uca var ya hem alamatı bol otur uca var kıyamet kopmak üzere yani. Uca paşti kopacak ya koptur kıyamet var. Uca bizim aslında tamam hem de adam görüp otursa yani. Bol geçen de attırıyor. Lut kavmini Allah subhanahu teala ne etti? Lut kavmini yok etti. Yani erkekler beçevada yedi ayağlarıyla öde aralarında Allah subhanahu teala görün şu tayın. O tekidledi, daşladı şu tayın. Şu bak görün Mörtve more ölün deniz diye de Türkmenler şu tayı ölün denizi şu tayı olanlar şu tayı. Allah teala tekidle gördü. Yarım milyon halk yaşan şu yarım milyon halkı Allah Teala bir gecede bir günemede öldür ya da bağırının ruhunu al ya. Üstünü de aşağıdır ya. O. Yarım milyon. Bizim başımıza gelmeyen zatlar biz aslında Türkmenistan'da da kendi bir zatlar var. Yani bu ne kendi iş ediyor. Bir ağlayar. Yurttaşına çıkıyorlar öz vatandaşlarımız öz halkın içindeki vatandaşlar kıynap kötüyorlar. O sen öz vatandaşına sen biliyorsun ne azaptan kıyınçılıktan o yurttaşına çıktı. Türkiye'de, Anar'da, Beğer'de hem kim Allah gör birini sokuyorlar, pulu sokuyorlar. Deyitmem o sap olsun o bir. Bizler birimiz için yürüyoruz yanmasa o ne edip olsun o bizler. Halkar o bizler 5-6 milyon adam var o. Çeçenler gör Çeçenler Katar'da bir uçtaydı Amerika'da. Ben 6-7 tane oğlum tanışım var. Bunlar var ya birini tanımasalar bir yerde görseler birini. Şimdi sen 10 yıllar seninle dost olaysan şu adam. Yerde Çeçen bilen bırakmıştı. Şu Çeçen'in tarafına geçecek senin tarafına. Sen taşlak böyle şu olan. Da takoy stepini bulur ağzı bir o. Şunun için tevavi bulur hem de pinçini gören bile hem halk olup. Deportasyonu gören, uruşta gatlaşmadı. Ya bunlar biliyor mu Çeçenler? O Stalin deport etti bunları. Ay o ağdı birlik var. Çeçenlerde de var, Ermenilerde de var. Türkmenlerde bir görülümü, Kırgızlarda var. Kadaklarda var. Geçen yıl görkezdik Kadaklarım ağdı birliğini. O. Biz Türkmenlerde de ölülmen geçtik. Hem şunu böyle o vatandaşlar biz. İştileyemem ben kesin. Ben görmem okla. İştileyem. Ne şu dağıtlar bile sapak olmalı. Önküde bolan dağıtlar. Ne kıyamaten bu nertir kopya. Yani görüp otursanız adalatsızlık var bu dünyada yaşapıyor adalatsızlık. Ay siz o da etmeyin, iyileri seyretmeyin. Ay Amerika ihtiyaç. Biz öz vatanımıza iyi çıkıyor birinci öz vatanımızı düzödeli, son başka yurtlara gideli. Ne şonuna biz hem de düzeler. Yani biz öz kemçiliğimiz barka başka yurtlara seyretmeyelim. O başka yurtların boğuluğun var, elveden var. Yani bizim yurtta iyi esası adatlık yok. Adatlık yok yerde hiç açan gir diyeceğim yok. Bir ülkeden olmuyor.
Görün hani yurttaşından kampanyalar var da aktarma ulu kampanyalar. Öňler näçe kampanya var da Türkmenistanda iş çalışıp görüyor. Şu wagt ýokdur köpsi. Näme üçin? Sebäbi hiç kim diktaturada işläti gelen yok sebäbi. Gorkya ertir birden hökümet yani pulun geçirmese nämesin yani kimden adalet talap etsin. Mecdarodun sudanı olan epes wagt gider. Sebäbi hiç kim ondan yok. Öz halkyna zulmet diýen adam ýolbaşy näme? Daşary ýurdun watandaşyna zulmet edip pikir edýärmi? Olaryň hakyny ýemezler dip pikir edýärmi? Any ýaňa aýtda pullar berilmedi zat dip. Şonuň üçin şulary bilýärler. Türkmenistanyň diktatura bar. Hemçin men barıp şu taýda pribili olary diýen işleýän öz janyny hop salaýyn diýip daşary ýurdun gola şeýle pikir edýär. Menim şu adamlary dinleýän, görýän hemmesem şu pikirde ýani. Hiç Ýewropaň kampanýalary zatlar iş etmeýärler. Bizde bar etýärler türkler sebäbi türkler hemmesem özlerim iýe, o zatlarym iýe. Gurban golyna başgalar hem iýdir ýaşalary. Sebäbi hemmesi korrupsiýada bulan. Ýöne Ýewropankylar köp korrupsiýada edinoklar düşünýärmi? Yani etmeyecek bolýarlar. Sebäbi olarda başka siýasat bar, bizim siýasat däl yani. Şonuň üçin hiç kim işläýär Türkmenistanda. Şonuň üçin pulum gelen Türkmenistanda. Öz gazymyzdan satjak bolsak, Russiýanyň üçin satýar. Russiýada bizim görýän pulumyzdan 3-4 kän pul görýär. Şonu ýatdan çykarma. Vay MTS davalaşıp çıkıp gaýtdy. Ondan soň Polymex kampanýasy algysyny davalaşıp kudo çıkıp şeýdip görüş intiham bilemok näme boldy. Toýst ulu kampanýalaryň köpüsi söwüş çıkıp gaýtdy ýurtdan. Infonu futlaşyp diýen. Doğru aýtýaň. Polymex kampanya var ha. Aziýadan geçirip beren Polymex. Aziýada 2017'de Aziýada bolla şonu Polymex kampanýasy köp zady özünden öz kisesinden rashod edip şonnaky muzika we gaty uly neme gigabyte kaçdy bolmaly ekenler. Şonum daja Ýewropaň bir ýerine ettirip getirdiler. Şo uly nemede hili podulýa bolmasa. Şonýalyk zatlaram özünden kisesinden edipdir. Birden rashodlar edipdir o. İň soňunda Aziýada geçenden soň Polymex kampaniýanyň başlygy Erol Tabanca gidip pulunu soraýar bolyn. Bolly. Ýurda girmedi ýalag edip taşladylar pulunu soran üçin. Şol Aşgabat Türkmenbaşy gara ýoluny gurmaly eken. Tehnikalarına meltik goýupdyr şo taýyk başlajak bolup. Indi men pulumy tordy, pul bermesen men hiç ýyl başlaýa bilemok diýse. Men sana näýlek nemeler kemen etdim, ýagşylyk gülmedi, ýene gelip menden pul soraýarmyň diýip ýanky arkada çiýişip, söwüşip, maskara bolşup ýörler. O ýurt dolandyrşlar bar, kamýaja, o bilen o. O nähil bolýar, o sen adaljen etmeni hakyň ýok, sen kampaniýamy gellimi, şertnama araşdyryňyzmy, gol çekişdiňizmi, ha, etmeli, bermeli. Ýurdun awraýyny gaçyrşyp ýörler, şeýdip olar hiç kim iş satýan ok ýöne. Şu agdynda olur biriň efirmide gelip bar, şoň tarapyny çalýanlar bar da. Bulatlar aýdanoklar, aýtmaýarlar, onuň ýene bir waka bar, tema bar. O ýurdumyz asuda, gülýalak, nirden tapýaňyz o asudalygyny, gülýalakdygyny, nirden tapýaňyz? Näme jenayetler aýdylanok telewiziýada onnamyny aýdylanok bolan şo gülýalak boldy, bolýarmy soň aýdylmasa? Bolmady, bolýarmy, bolmadyk diýip hasaplap bolýarmy? Nemede bayram allaky tutuş bir maşgalany jenayet edip daň bilen baryp öldürüp gaýdanlary ýa Aşgabatda algysy bergis üçin er aýaly bir sanjak 9 ýaşly çağajagyny durşuny öldürenler. Bular ýaly wakalaryň tek bize eşitileni, eşitilmedik müňlerçe waka bar. Birgiden özüni asyp görenler bar. Berga girip, bad edip, şoň içinden depressiýaga girip. Indi bolanok diýip hasaplamalym şu zatlary. Habarlara çıkanok, значит, yok diýip hasaplamalym. Näle lokaňyz bar o? Ay on bir samsyk aýdýa seret diýe Aşgabatda diýe akşam diýe 12-de 1-de diýe arkaň giýelimler aýlanyp bilýär diýe. Han gelýärsiň diýe başga döwletleriň edip bilýärmi diýip bir mysal berýär. Dibil tupoy, insan tupoy şollay. Sen haýdy kelläňe diýýän o. Ha, 12-de 1-de han bar gitdi aýlanany. Bar gitdi aýlanany. Osaňmy berýär. Kaýsy ýurtdaşyna çykyp gördüm diýsen şolara birinji seni şo soňra bersen ha. Yo, on diýäniň ödem ýurtdaşynda ho, on diýäniň ödem Polşada geçip görläý bolyn hay. Türkmenistanyň telewiziýasy aýdanok, значит, gülýalak ha. Şol gülýalak duýun diýip aýdanokda şo zatlar. Häzir size
Türkmenistan'ın içindeki bolyan oğurluk cumhurlukları, cinayetleri televizyona çıkarıp dursalardı, onu he diyerdiniz. Hava. Yani şuna için yekece havaram aydılmadı. Al Muhammed Blogger'ın öldürülenini nereden eşittiniz? Bizim aktivistlerin ve vatandaşların sayesinde eşittiniz. Ya Süleyman Tursunbayev'i öldürülenini kimin üstüyle eşittiniz? Olam şoň üstünden. Türkmen televizyonundan eşittiniz mi? Vatan havarlarını eşittiniz mi? Yok. Ya eşitmedik zadınızı, bilmedik zadınızı yok deyip pasaplaman oğlu, cahilli oğlu. Hakikaten hem bizim iyileşçemizde Türkmenistan hükümetinin alıp barayan nemesi siyaseti işleptir var ha, işleptir. Şol habarlar aýtmalylar, hiç kime yetirmeler diýilen siýasat hakikaten hem üstünlük bilen hem amala aşypdyr. Şonu ýurdumy gülýalakdyr öýdüp görenler var, uykuda geçip gören jahiller var, ikilikçiler var. Aslında winner şu Xitayda bir illeşimiz zor girecek bolýa gir bilen ok Ahmet Yar oramaz diýilen hiç gir bilen oktary bilemok niýden girecek bolýan haýsy döwletden ýöne Bir bilmeýän bolsa Türkmenistanlar ol. Türkmenistan bolmagy mümkin o gir bilen ok şol näşwat nime edip durandyr ekranda. Massaj hizmeti ýürege düşäýdiň eýten bolgusyz massaj hizmetiň bilen bolsana bar gitdi. Biz sizi saklamız ama hükümeti prezidenti bolma bolýanlar. Däri kelip sizi barın gelmeýän o bizi beýenip Kim giyse şu ne öyle uyumet çıkar koyuyorlar yani. Yo men çıkarım yok ya şolu sen yok şu at diyor sen sesin gel. Ne mi diye? Doğru. İngilizce haydiler ya şolu Ahmet Yar. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hemen Selam selam. Wa aleykum salam. o mu adaylanı? Ya siyasi hudaya şükür. Aydın. İşte gördün zamanınızı. Hava şükür elhamdülillah. Ödüm da görnüň yok, kulin tesin da gelýär. İyi böyle. Ay sizem gördüm yok sesiniz. Eşten prosto ne mesela dur gördüm dur şevni koşuloy neydim benim. Yok, ekranda görnüň yok. Yani profiliňizde görnüň yok yani. Wapşe ýerden Ine gelen. zaprasit dip duýasly. Daza ad profilin adam yok. Bolýar diýen yok. Aydın dinleýär hamam dinleýär. Ay bolýar. Sen ağam çıkıp gitläýär sen ağam. Aýtmajak bolsa. Tüdüm sesi gelip dura bıraktır. Ýa-da näme? İşte ne yapacağım? Tutuş ne men yapmasam var tak. Kur'an diye. Awo, edildi.
Ula. Aydın Ha. oğlum. Selam. Ha? Aydın ağam dinleyen Aydın. Konuklar yaptım ama da araya şu vakti. Ne için? Çıktı mı şu vakti? Yo men düşünýän näi şoň üçin. Heh. Ine owadan jogoldyny. Olam yok. Padje dotirawo. Am şol Ana duygudan doğalık geldi. şol da nemen aýdyp beraýda birazjyk. Helki diýen nemeleri bar da meseleler. Bu ýöne uje näçe ýyl bäri edilip gelýän zatlar da şol Türkmenistanyň budjetnikleriniň elinäki puly alyp o maksada paýta ýigýän kişi bolmak, maksat o halky işleýän kişi bolmak ýöne esasy maksat gazanç etmek. Yani- Var. Kommunalny Geçilen işlerler yollar- bar üçin 300 adam spisekde işleýär görünýär, ýöne 100 adam işleýär. 200 adam Yes. ýatan ýerinden aýlyk alýar. Onuň başlyklary kisesin oraya. Bilýärsen kommunalny iş ýerlerinde de edýärler muny. Korrupsiýa, Türkmenistana korrupsiýa. Şuňaly oput boýunça şuňaly ýagdaýlar bolup geçdi-de bolin. Türkmenistanda ýaşalan şu ýanda bol hökümetiň düzüminde işlenen nemelerde bolin. Edilýär ýokarky nemeler adal ýöne ýagdaýlarda bir umman yol başynyň deregine zadyna wagtlar bor. Häkimligiň ýene-eýlekiň, beýlekiň ýygnaşyklaryna zadyna gatnaşylyp ýördi. Ňalykda bir ýygnalan kiçirek oputlar boýunça bir zatlar aýdaýyn. Umman ýerde bar nemede? Goňuny. Gow da şükür. Armut garaşyn. Geçireňize. Umman Mikrofon var şu diye. ýerde ne abyşny her bir etrapda şol aýdal parta ýygymy boýunça gurrun giden ýagdaýynda belli-bellice ýylatly punktlaryň belli toçkalarynda haýdydyr bir aýdaly o çağlar waganyň ýa-da mektepleriň ýa-da o edara karhananyň öňünde ýygnaşylyp adamlaryň toplanan ýeri bolýar. Onuň şu ýerdenem etrap häkimliginiň özüniň ýörüýte buyurmalar diýsege gaty ýalňyş bolýan wara. Dakmalary diýsek boljakda sebäbi käbir idaralara o sanawda transportynyň şolaryň transportynyň sanawynda geçip duran sanaw boýunça ýörep duran hökmünde geçip duran awtobuslar ýa-da ullakan ýük maşinalary bolar. Samdel olur ýöränek ýöne garad bara görevli kardyna tutular, eýdiler, beýdiler, şol edarada var ýeli hyzmat etdi şol işi zordan paýtaga motoryança alyp çykdy şol işi. Soň alyp transportlar goýular, o ýerden bir häkimlikden ýa-da aýdaly o Lüboy kantora bilime degişlimi ýa-da medeniýete degişlimi ýerek degişli bolsa, şo ýerden adamlar barardy, häkimliň adam bilen belli eder. Onuň indi bellik abyşny abiyada çenli, günertana çenli kim bar, kim ýogy häkimlik tarapyndan idaralaryň boýunna dakylan ýankylar adam sany boýunça bellikleriň
netijeleri çıkarlar hemen şo yerde kim yetmeye. Onun näçe adam yetmeye. Şonun nemesi çıkarlar sany. Opşun minusu plusu çıkarlar da. Ondan soň şo yerden plusu o yerde aýdylyp barlanak. Bu işin minus tarafı iýdarlanlar. Onun welin şol minusu eýem açykça adam çykdy olar günüzün şo partiýamy otogmy ýene gaýra işlermi olar onu eder welin şondan galan minusu günüň dowamında ýarym undan soň muratlar edip şol gorkawrak ýol başçylaryň boýnuna daklar ol dakylýa welin bara şol nemerek pul ýygnalýar şoňmy. Onu sen düşünýän, men düşünýän köp illeşdirmede düşündirmek üçin Hadi düşündürecek. Şonday ol, like basy bersin ol, neme wagt dowam etdi. Gara şo ýerdäki ýygnalan pul şol gelmedik adamlaryň hasabyna ýygnalan pul şo ýerde urkuwa diýäşi hakimlikmi şol nemeni çäreni, partiýam çäresini guramaga jogapkar etrapdy. Şonuň girdejisi hasaplanýar. İto yine de yani ol gidildi diýip hasaplanan adamlaryň arasynda da şol aýdaly mektepmi, sadikmi ýa-da medeniyetmi ýa-da başga suwgajalyk gaýry şol karhanalaryň ýolbaşçylarynyň ödemeýi ýerden baraýan wagtlaram jüzüne dikyp şo hakimliň adamlarynyň jüzüne çykyp dykagada şo pul bilen hasaplaşýan durlar. Yine de şolaryň minusyny çykaryp aksama çenni şo pulu getirip bermek boýundan dakylyp durda. Şo ýerde minimum her etrapda günüň dowamyny hakimliň ýa-da hakimliň işgäriniň etmedim diýende 10 köne puldan 10 milyon 15 milyon şeýle nemesi girdejisi bolup durýar ýerde. Gününe. İto uzograpda ýaşaýan nemerek käbir etraplarda partiýa ýygylajak meýdanlardan uzakda ýaşap ýören ilat var. O ýerler hem göz tutulan da ýa olardan tüpekleýin diýeni alyp açdy pulalmy. Tüpeklen paçdy olar çykanagam sebäbi o ýer käbir etraplarda ulog goýup berip adam getirerem mümkinçilik ýok. Hökümetiň içindäki mollumdur, sadikdir, şolaryň içindäki işleýänlerini häkimlik tarapyndan salgyt dakylýar. Pul getiriň diýilýär. 50 manattan ýa-da bolmasa otogo gidin. Ol hepdelik goýberliýär. Hepdelik her sadikden. Olar ilat çykanagam prosta var adama plançadan ýygnal. Sizde ýa maglumat bar eken ol dogry zat ol. O bilip gören zadım da ol. Bilip gören zadım da ol. Ömrüm mektepdäki mollumlara bir mektebe dakylýar. Siz şu mektepden şunça mollumy otogo, palta iýermeliýär. Ondan sen o mollumlardan aýdýan direktor zawuj aýdýar zawuj mollumlar aýdýar gitip tümek gerek. Ýa edil var edil o zatlar zawuj eýle beýle ýygnalanak ol ýerde var neme bol. Turda mysal üçin o ýerde bilim bilen abysny ornwasarlarda zatlarda ýa-da belli bir inspektorlar şoňa jogapkar bellenilip ýa-da belli bir inspektorlar şol hakimliň adam bilen bilerek işlenilip şolar abysny nemetdi. O ýerde etrap bilimiň başlyklary zatlary kän o zatlara goşulanak käbir etraplar. No bellidir käbir etraplarda bolmagy mümkin. Abysny prýama sadiň zaweduşysy ýa-da mektebiň müdiri şo meselen çözýär ýöne mugallimlerden hem demedilende belli bir adam hocalyk müdiri ýene garagör eýle beýle soňarrak kim ýa-da ýeliň badyna ylgap beren bolsa şolary ullanaýarlar. Näçe manat çygnamaly bolýar mysal şu wagt näçe manat? Her durly ine häzirki käbir maglumatlara görä häzir mysal üçin ol gymmatlydylan musun parta tölenip beren töle eýle arada bir karar zat eýle beýle çykarylyp berilipdi bolýan wara. Şo boýunça ýa-ni aslında o ýerde naýomlik tutulanda o pul belki berilmeýändir, oňa naýomlik hemişe o pula da tapylyp berilenak. Ýöne şol naýomlik żywoy gitse onuň haky ol alýa welin bar, naýomlik gitmedik ýagdaýynda şo hak çagasy tüppe bilen hakimliň işgäri alýa. Oňa da onun şo zatlary ýygnap, şo zatlary guramaçylyk işlerini alyp barýan bilimiň içinden ýokman adam bolýar. Ay karoçam Oňa köp ýyllyk opdy bolan şoňa zatlarda bişen
hormatly prezidentimiziň siýasatyny alyp barmakda öňde barjy bolup berenler etýär. Arkadaga şöhret diýerler. Adam beter oğurlu Hoşadurnaw etler. içindäki, hoşadurnaw içindäki. Ýa. Hazam beter arkadagymyz, watanymyz, janymyz, baýdagymyz diýip. Hawa siz watan dönükleri, siz näme şu diýeniň köpü aslında onu oğuruş olar watandaşlar. Hawa kartaň içinde bar iksan arwa huňjynyň suratyny görüp bererler, ikisini tapawutlandyryp bilmän ýörenler şoňa durmuşa ýaşaýar. Wal şoňa ýazylanlar. Bu ne derece bükülýän bolsa da, ne derece eplenip ýalbarýan bolsa, şo derecede de oğurluğa, korrupsiýa goşulan adam bolan şeýle ýa-da şo. Yol var endi käwr nemeler we umuman var käwr etraplarda düýünden neme zat käwr adamlar umuman işlejek bolsaň şoňa rakmykady ne käwr ýaş mogollar mı ýa-da sady gelen işgärler zatlar bilen söhbetde şat bolunup şolar bilen ýa-da içki pikirini işe bolan garaýyş hakynda käwr bir demelik bolaýat-da bir iştökçülen wagtlarlay. Sonra welin var, sonra şunlarrak nemeleri hasaplap özlerçe wybyt eden ýaşlara gabat geldi. Mysal üçin parta näçe sentýabrda men işe girdim, aýdaly kontrakt bilen girdim diýe. Hawa sen kontrakt bilen girdiň 9 aýda da maýyň 25-nde sen işden çykmaly. O ýa-da egzamin bolsa neme hökmünde gerekli kadr hökmünde kontraktyň uzolduryp bilinýär diýel. Welin şonda 3 ay parta plança gitdiýär, eýle neme plança gitdiýär, şo zatlar neme kaptandan girdeji nähilrek bolýar. Sen o tüşde mogolly nämenin girdesini etdiň. Ay kaptandan mysal üçin okuja beýaşlyjyk goýanym üçin, çäriýejigini düzeltip berenim üçin şeýleje bolýar, eýleje bolýar. Sen näme üçin onu oňalyk etdiň? Aslında özüň intek sen polnatsen wot kadr we mogolym däl. Son Türkmenistan'da hareket edip duran bilim hakkında kanunlarını yerine getirmeye sen münasip wapşe o zatlar edip bilecek ukuyuplu adamım değerli değil. Şoňarrak sorak berläýinde de ýok. Dur ulu mogolumlar edip dur. Şolaryň jurnaldaky baha düzedişine görä biz hem düzedip berýäris. Umma şoňarrak hareketler edilýär. Köprägem ulrak klaslar okudyp berenler bar, ne may aýlary geler welini aprelyň aýyny geler welin direktor ýa-ni enetalara gatnap başlar. Näme üçin? Sebäbi may aýyny çelli ýokary okuwjy aýlaryna para berip öňünden talibiň ýerini, talip diýen bu duran talip däldi. Talibiň ýerini buranlamak çäreleri gutarýar şu ýerde. Ýesinden häzirki neme boýunçyň daşa uzun selhoz institutyň pes bahaly hasaplanýar da şu wagtda nemede. Sondan pesrek neme ýok bu kadar. Ondan daşa gitdi welin näçe güýji etse şonu buranlap ondan soň bererek baha asnonoym şo ýanda giýjek okuwunda talap ediljek predmetleriň bahalarynyň näçerege durýan bolsa emine talap edilýän bolsa toýstla şonuň bahalaryny düzeltjek bolup hareket edilip ýörde. Nime edilýär? Bener bir wara soň edeli bu uruňy çünkü seniň tek bu urubynyňa düşünjek neme adrak berdi. Näder men aýdyn bizim halkymyzyň aň düşünje dili wada şo dillen çykdyň bulongulony owaz bolup gelýär aýdanlardyň uklap başlaýarlar, uksy gelip başlaýar onuň mune netip bolsa wagt saat gelir. Bildir da näme haramda plan eýlen böyle. Dogrudur olar bu nemedir ýanky beýwana çykan nemäniň halk bahyryň nemesini ýüreginiň awazyny gaşaýan bolsa bolýar. Nemesi abidin däl ol. Men hemme ol ýazylan zatlaryň hemmesini bagyşladym. Awa. Birazajyk. Dogrudur olaryň hepsiniň garaşy bar. Ali hoş geldin. Alo, selamun aleyküm. Aleykümselam. Ama tu da aşkır goýmýardyň näde? Biz İstanbul'da. Ha? İstanbul'dan, ben İstanbul'dan gürle. Ha, bolýar, hoş geldin. Aydın.
Sesin duru gelen okuyana. Mikrofona yakınrak tutayın gürleňizde. Bu kağı men çıkara. Böyle. Nuri, senden biraz soracaktım. Şu Farhat ne mi oldu? Anra alıp gittiler yurda. Havarınız var mı? Basıldı mı? Ne mi oldu? Nitfolko basıldı. Vurdular, yeniştiler, kötüdüler. Hava. Ne? Bidem nesip bolsa yok mani surotda kim vuronan bolsa kim şoňa gylnyny ýany tirenen bolsa taparsam wagt saady gelende kadyet mumuna çıkaryp özüne gerekli kanuny jezasyny almagynyň üçünü ders baryp man eder. Nasip bolsa iş. Kimler eden bolsa, kimler gatnaşan bolsa, kimin eli baý bolsa. Ol yok mani surotda öz eginleşler bir-birini satar o wagt. Näme üçin diýsen pulun adamsa da bular, köpsi pulun adamsa. Oo. Namartlar gorkoklar derrew bir-birini satmak bilen başlaýar. Mert durup nemetmeýär. Doğru. Behwit esasında işläp gören adamlar da köpsi. Şoň üçin men şunu etsem ýa şular ýalarak iş etsem maňa wezipe bererim diýip gören adamlar olar. Şoň üçin olary hiç kim markasyna da durmaýar. Ýene de etmeýär wagt gelende özleri bir-birlerine näme edenliklerini görüň bererler. Özleri nekip bolsa. Ve şonam faaliyette hökmani suratda jezasyndan çekerler bara. Nasip inşallah. Oo, dünya gezekli. Geledi öwürlüp. İnşallah nasip. Oo. Bir de aýtdylar onu ýanyna bile akiden adam 4 pullyk biri bar. O aňarda kim bar? Aman ip biri barmy? Ýene Kar dip biri bar diýär. Bara atlaryna uje belli olur. Wagt saady geler, olaryň näme edip näme goýup görendiklaryny hökmany suratda faaliyetden sıkmalar. Bu dünýede sıktalarım, o dünýä bar. O dünýede mahkeme-i kübra bar. İngul sud bar taýda. Nesip bolsa biz oňadan anýar. Adam diýäniň adam zadyň içinde yaradylanlaryň içinde iň beýik yaradylan neme ahsen takvim, ýani iň owadan takvimde kıvamda yaradylanlaryň içinde daja şeytana da bize tabin bolmagy, bize boyun eğmek buyurulupdyr. Oo, toşlu. Şol sen pikir edýärmi? Şol bir adamyny öldürdi diýmek, tutuş adam zady öldürmek diýmek, bir adamyny öldürmek diýmek. Şol adamlar pikir edýärmi? Gawra girip yatarlar öýdüp, ýöne girip çykaw şo taýda yatarlar. Ýok, yatmaýarlar. Bay gawra netip bolsa dowlukka azaby urlaryny tek. Gawrynyň özü. Nuru, olara da sorajagam ýok, gönü dozakda. Ol dünýäň nemesi ýöne biz şonu da şu dünýede şolaryň hökmän suratda jezasyny almak üçin görüşmeli. Göreşmeli Nuru Toka, biz hemmemize da düşünüp duruz. Şonu bilem o öňe çıkıp ınantyryp alıp gidertek näme bolsa bar. Bizim halkam Toka bolan yok Nuru. Men şu daşa çıkıp bildim halkımızın näkeldiğini de. Hawa. Munça diýip pikir etmeýändim. Hawa. Yine vaktinde sizler öňde paddeş çıkış ettiňizde sizler var, paddeş gidip alıp gitmeýärdi göterip bara. Bulana barot bile satıp bile pidarazlar. Hawa. Menem aýtjagym Nuru, menem Farhadyň konkret nemesini aldım. Toşunu basyk yatan dedi. Baskılayat türmede diýämi? Hava türmede dedi. Toşunu konkret toçkeden aldım. Öldürmeýändirlermi? Yok basyk yatan dedi. Berkallajan şeýle bolaýsyn da. Meniň şu güneçeni beren bir giden karupsa ol bul nemeleň atlaryny berdik, zat etdik. Ýöne şu habarlaryň içinden şu iň ýalňyşasym gelýän. Şu ýalňyş tamam gynanmajak nemem şu. Ýani Farhadyň öldürülen temasy we şoň üstünde ýalňyş tamam ben gynanjak, däli begenjek da şu ýalňyşsam. Täşkä ýalňyşsam diýip aýdýan tagam. Şo ýöne şol oglanyň
Türkmenistan'da hiç bir wagt ne avariyalar, ne urgular, cenayetler, ölüm bitimler hiçbir hasabat berilenok, umuma yetilenok. Bu zatları malumat hökmünü halka yetirilmän üçün men hemme habarym dogry diýip hasaplaýan. Halkymyzdan gelen, illeşmemizden gelen habarlary dogry diýip hasaplaýan. Çünki dogry malumat berýän edara da ýok. Türkmenistanyň telewizionyna arkada başga da adaydan ok. Şonuň iki tanak yumurtkasy bolup ýör, başga da adaydan ok. Tak što haýsy habar çyksa men hemmesinem dogry diýip hasaplaýan. Türkmenistan barada opozisiyon nemelerine saytlarına çıkan haberleri men doğru diýip hasaplaýan. Tapaw Azatlık'ta çıksın, Kronika'da çıksın, Türkmen News'ta çıksın, tapaw diýip. Doğru diýip hasaplaýan. Çünkü Türkmen hökümeti onu atyrsat edip ya da onu tuğ etjek bolup bir haber çıkaran ok ödem hemme kişiden öňörtü haber aýtmaly edara aýdan ok. Gaýtam hemme kişiden öňörtü öde aýtmaly onu. Ýok, olar aýdan ok. O gidýärler bolgusuz. Görüň watan habarlaryny, telewizion görüň, bolgusuz habarlar berýärler. Bolgusuz. Häzir bu telewizion açaýyn, häzir menne internetiň üstü bilen arkadamyň jany sag bolsun, şonuň ömrü uzak bolsun, şonuň näme bolsun. Diňe şol. Şu zatlara özleri uyalmaz mı ki? Doğansın şöyle yukarıdaki haramzadalar oturan. Bular da utanç haya bolsa ýurt bu derejeye geljekmi? Bular da ar namus bolsa, halkyny söýýän bolsa, watanyny söýýän bolsa, şolar şuň kıyadaýa geljekmi? Nirde bokosyňa uýşan ýalak bir giden parazitler, mikroplar şol halkyň hazinasynyň daşyna uýşup durlar, şonu gemirmek bilen. O taýda ne normalny bir halkyny, watanyny söýýän adam ma? Badyr birlänkilen olaram näme hiç kim bolup galýar. Birlänkilen olaram näme? Nuri sesin ýanmalýar. Ha şu wagt galkynyş geldi de şondan. Hoş geldin galkynyş. Nuri, Muhammed Dici görünmedi nemede, nere yok boldu? Kim Muhammed? Bezim Muhammedow mi? Yo, Muhammed Dici var ha. Opozisyoner. Kim aýo men tanamadym lan. Diýeçi mi? Diýeçi diýenmi? Oo. Ha, Muhammed Diýeçi badyra YouTube'larda men bilemok, göremok. Arada görýärdim da şoda bu gowy zatlar görünýär da. Hakyky bolanlamalar. Bilemedim de aray. Muhammed Diýeçi bagawalty ýetiriň ana illeşler torýar. Näme üçin video çekmek ok diýdi. Arkadaň telefon nomeryny tak bolmazmy ka diýe. Dur. Arkadaň telefon nomeri bolsa men Dubaýda kam jaňa çekdim. Sen o ýaşuly haçan atjaň o ýolu diýip. Men Dubaýda kam gözledim o nomeryny bara. Jaňa çekdim bara. Ey DJ haçan atjaň o. Instagramda ýazýar ýaşuly nomer o. Bir karoçy näme edipdirdi? Karoçyň biri var ha. Addy şu edip gurulun berdim Muhammedow official lat diýip Instagramdan saýt açypdyr karoçy. Ondan bir günüm näme ýazypdyr. Maňa ýazyň watandaşlar men siziň üçin alad etjek lat diýip bilýärmi? Näme derdiňiz bolsa ýazyň hökman terediljekdir diýip ýazypdyrar o ýankylay. On aşağında müň döngen komentariýa bar o. Meniň oglum şeýle boldy, beýle boldy diýip ardyna aýdyp ýatan haýsy. O öýüm ýok, jaýym ýok diýip ýatan haýsy. O aýkdan üçden yallakylar wa janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun diýip ýatan haýsy. Arkadan bir atlanan havar varsa? Yok, olam näme edipdir bilýärmi? Bar ýanky ýazylanlar var ha. Screenshot edipdir de ýöri toňa da video tapdyr. Onu täzen paýdaşyp ýörer. Men aýdýan diýen mala edipdir aýdym. Ana halkymyň towfun götermi ardan ma derden ma şolar ýalak adetde bolýar. Ya bular o halk näme bular üçin o halk näme diýendir bular. Halk diýenim ýok. O hakiki goýun sosial seredýär bular o.
Bular halk Şolar wara, men pikirimçe öz aralarına da uruşýandyrlar o. Dawa mal uğruna yegenler öz aralarına dawa jenjel edýän näme kişi bilýän bar. men fikrimçe de. Öz aralarında uruşmayan da adamlar halkyny etdiratjak. Akyl var, mantyk var. Bir international nemelerin ayını gılış diye öz güýnini kesmez diye da onun olur bir yerini kesmez. Öz nemelerini. Goýun ýaly halkymyz var, gatyryýas goýun diýselerim diýe. Ahmet ýar diýip bir wa goşulmak isleýän Nuri. No Ahmet ýaray. Sen alyp bolan o älen sen bir goýun oýnaýan diýe şu wagtda sen girmekden derdim. Ýa-da bir Yok. Atela çağırar. Yaman bir girdi ol. Girinden soňam tutuş nemäni ýapam soňam sesi gelip duram wara. Ne gürleýär o çit-çitler bu derdi gürlemekde ha o boş ver sana. Ya neme de oturmak haýsy bir onsoň mara haýsy bir ağzynda sakkys çeýnäp ta gürlemän oňurmaýandar bilen men özüm deňäm oturasym bilen oý. Şuň iş başaran ok, gerçekten ok mu ma kim bolum dedi var ada uýmaýsam. Bilen derdimiz olar da, derdimiz var ha. Soda, şoň üçin söz mikrofon berilen çit-çitla oturmalarla gürlemeler, gürleýän bolsaň. Bolmasa da meşgul etmeler var efiri. Yegenlerin TikTok'u bam kadiýa. Ba, şammışum hadi. Bol ya olunur yani milli hukukçuluk bilen girdik aslında bugün men doğru maçsamara inni kefirlerde hiçli mihman almanlar bir saat bir yarım saat efir edip masanın içindeki nemeleri son yararak bir projekt nimeten diýen çünkü temada akidýa da kaktus allym toluma birden zatlar aýtdy bolun ýöne mikrofon aldy da nim soň ýytyna gaýtaryp bermedi. Ýa mikrofon aldy ýarym saat 45 minut diňe ol bolan okdany men aýtjak adam almasaň almadyň diýip gatýarlar. Şoň üçin hiç kim gatýarmasyn hiç nemetmänrak öz aýtjak adam aýdyp şoň orarak efir alyp barmasam mara efir nirden girdik nirden çykdyk diýen ýalar. Den hali işe yok mu awtoritet mendi diye. Yo bir hal işe yok wa. Ol awtoritet olur. Sen kim o men ýaly awtoritet bilen gürleşýär Ahmet ýa. Sen kim o men ýaly awtoritet bilen oturup gürleşjek bolar ýaly. Kim o näme kimden bilýär? Ya arkadan ama awtoritet yok diýär Nur hal işe. Şeyledir doğrudur. Evet, ne yüpökten portreden dokudup bir yerine onu paylaşıp yatıyor. Doğrudur. Ha, habarlaşıp durarız. Bolya oğlunlar, sağ olun minnettar. Menem onunla efir yapacak. Başka eylek oğlunlar aşacak da edecek olsa olurdu. Pehtenilmeli açsınlar. Bolun havarlaşak onu. Ya sonra sağ olun hem de vatandaşlar minnettar. Efire gelenler, kiraydanlar. Sağlıkta hoş olun. Vay, inşallah. Kırıklı sol olun Mardiya. Giyecek alın ağam bugün poğuz geçti anne. Davay sağlıkta hoş olun. Paka. Давай, пока. Пока.